Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tamaşaçıları. Mehriban tamaşaçılarımız gelin gıybar sohbeti gepleşimizin nowatdaki fanına sizin ähli jaňyzy hoş gördük. Elbette gepleşimizin bu eveki fanının mihmany Ayka Diamond ady bilen tanalyan meşhur bloggerimiz. Şeýle hem gıybarymyzyň durmuşyny, ýatdan çykmajak waka, durmuş toýuny biri-biriniň owadan libaslary dikýän gelinimiz Aýweber Seýidowa mihmançylykda. Sen öldürmüş toyunda ovadan var faydalanmak isteýänmi? Onu Ayka Diamond salonuna ýetip bilersiňiz. Salam Aýweber. Salam, hoş geldin. Sağ olun. Ayka bizim gelin gıybar sohbeti gepleşigimize gatnaşýanyňyz üçin size sağ bolsuňyz aýdýap Atavatan Media toparmyzyň adynan. Hemem şu ýerde bize tamaşa edýän tamaşaçylarymyza özüňiz barada, maşgalaňyz barada bir aýdyp beräýsiňiz. İlk bilen hemmäge salam. Men Seýidowa Aýweber, Aşgabat şäherine doglan. 2-nji orta mekdep oturan, orta bilim. Ondan soňra iş güýç, gara restoran, ondan soňra şol tikinçilik bilen gitdim. Bolly şu güne çenин şol üýtgeşik bir okuwam ýok, orta mekdep. Sredni gatlyk. Orta mektep tamamlap. Orta mekdep tamamladım, bolly ýokary okuwam ýok. Soň haçan bu dikinçilik işiňize haçan başladyňyz? Dikinçilik işine takminan aýdamda 4 ýyl ýa 5 ýyl mıka. Men okuw otaryp, ondan soň restorany işledik-de. Ondan bir ýyl restorany garada ofisiantlykdan başlap, power, soň starş ofisiant, garada şeýdip restoran, 11 ýyl toý mekanyny işledim. Ondan soň şoň gapdalynan bulam utdaş garada gelen klientlere geýdirer diýen bolyp, bunu açtım. Şu gelinden köýnegini açtım. Ondan soň bir 3-4 ýyl 2019-da açtım ekän, ýalňyşmasam ýa 19 ýa 20. 19 diýip alanna danym bir 4 ýyllar. 4 ýyl bäri iş bilen meşgullanýaňyz. Dikin dikmek işi bizim ene mamalarymyzdan miras galan bir iş bolup durýar bizim gelin gıybarymyz üçin. Indi siz toy köýneklerini, toy libaslaryny dikmeden owal siz barada maglumatlar öwrenemiz we adaty köýnekler dikýän ekeniňiz, günnelik köýnekleri. Ýöne bir hilak bir zaty görsem, mysal üçin eňinde gülüpök bar, şoň 2 tane witçkasy bar. Şoň maňa bir plançatant almaly diýmese-de, men şoň ýere ýazyp şemşat diýip joramady. Öýde de jygyrdaýança maşin ýere ýazyp orsadardan ştaplaryp öýe gelip çyrpyp tikip çykkanym ertesi ýerden 2 tane köýnek geýkitip bilýär. Bawa. Ondan soň bir hilak ýyla zakalyp şuňa köýnek tikip dadyp, on ýala edem okdum bollugyndan dikdirtýärdim. Ondan soň toy köýnege başlandy ýa bu köýnekler dikýän tikinçi ýetişmän başlatdy. Menem onuň ýöne barp ýalbaryp, şunu tikdirýän tikinçiňe wsё tak ýalbarmal, hakyny bersenem sen ýalbarmal, dikäýde plançatyna geýmel. Onuň ýalbarýan ýanky gowhara dikäý, garad bir ay eglenýär, meňem salonyma köýnek gerek, täze köýnek gerek. Onuň men diýdim, men şu edernagy biriniň edeni diýdim, allymda 20 metr matan ýere ýazdym, stoluň üstüne syganok. Ýazdymda bir ýgrasyndan başladym. Üstüne danym gazety goýdum, danym lekala ýasadım. Garad YouTube'dan aşkdan çalak kömek etdi. Şeýtýä ors babulýalar diýdi. Oňa seretdim, danym karşy çykdy, ýupka çykdy. Men tiken köýnegim üstüne gyýylar, garlyşyp geýdiler. 16-syna geýdiler, 17-sine geýdiler. Şeýdip men geýen tiken köýnegim bir hil beýleklerden has goýýlar. Onuň aşkdan diýdi, "Daway özüň dik" diýdi. Sen iliň ýeňildi, senlikden görýän näil geýli. Şeýdip özüň tikdim. Bir adam metr tutup şeýdip maňa fata köýnek tikmäni öwretmedi. Designer befek işlerini size kim kömek edýär? Onu daşary ýurdy idarlaýan, şoňa görä näýäjden gidýän, onuň üstüne goýup aýryşdyryp şeýip edilýär. Onuň bir giden soň gidip barýan. Ona sizin köýneklerinizi diýmek bolar hiç kim dizaynerçylyk edenok, özüňiz tapýaňyz. Özüm tapýan, şu daşary ýurdy idarlaýan, garadan gidip oturýar da içine bir giýren soň işiň. Sizin gelecekdäki maksadyňyz şu dikinçilik salonuňyzy has ulaltmakmy ýa-da diňe bir Türkmenistanyň däli daşary ýurtlarda trend etmek arzularyňyz barmy? Daşary ýurtda trend etmek. Neferet diýär, şak gelýänler içinden bolsa ba diýän, ýok bolsa da ýok diýän, ýok adamda daşary ýurt ýok. Şu taýda näçe ulal bilsem öz ýurdumda ulalaýyn. Bir hilak maňa şu ýurduň daşy garanky. Bilemok, men gorkyan ya ömrüme şu yaşımaçan, 30 yaşımaçan çıkıp gedilence de çıkıp görüm, sen gidýän işitdi bilen. Her gün bir ýurtda aýlanyp berýän.
men bir hilek bir ýurda da çykyp göremek granitsa, ýurdyň daşyma gidip işlemek üçin hem garanky, bir hile gezmek üçin hem возможность bolan näler. Men ýurdyň daşyny bir hile garanky görýän, öz ýurdumda bolduğundan näçe ösesimeli özümde. Koýnaklaryňyzyň ine dikmek üçin matalaryny ýörüte daşary ýurtlardan zakaz edip getiren ýöne özüňiz gidip alyp görmediňiz. Ýok, özüm gidip hiçdini metrlap ölçep alyp görmedim. Internetde açyga şundan ýa zawodlar ja kargo we işläpdir gelýär, onan maşyny ýügrümün sroşna bolsa bir hepdede samolyotda gelip dur. Özüňiz wapşe bolmadymy şolar ýaly pikir men özüm gidip özüm saýlap aljak, özüm saýlajak matalarmy dikjek koýnaklarmy diýen pikir hiç bolmadymy size? Bolly ha. Onda da bir hil ýene azjyk söwdagarlar diňleýän alla ýa daşary çyksaň allanarsyň zat diýdi. Onuň ýene de oturdum da dem malmany oturdum da oturan ýerden targadym. O pikir bolly. Bolly. Ha birden ödüm gitdim. Ha ardan şör diýilýän pikir bolly. Onuň diýdim borla diýdim. Şo aradaky durýança gyýdy bolýar da araňda durýar, prosent çaşyny alýar, gara zawoddan skitka sorap berýär. Ýene tänim onuň şeýdip oňdum. Aslynda bolly, o pikir bolly. Ýöne başyna barmadyk, taýaby söwdagarlar gorkuzdy. Bir durmuşymda возможность bol gezmek üçin daşary ýurda çyksam, şu zatlary baryp göresim gelýär. Ol ýöne gedelenç üçin, ýürüýte şoň üçin edel. Düşündim. Şu restoranda işläp ýörkäňiz, şu iş açmana size gollaw beren adamlar bolanlar, pikir beren adamlar bolanlar. Hiç kim. Özünden öze. Şu kümüşma. Nimet yaratda çalamat eretýän gelinma. On bilen basyka dotyr çağlamydan suwa düşýär. On kogla men bir ogluma çağlanjyk suwa düşýär. Bizem iýip dotyr çağlara garaşyp bolan. Birden o wagtlar emowa bu wagt internetler ýok. O taýda bir Neftdagdan bir salon çykdy satlyga. Azajyk sumada menem agşyňa diýdim iş açdan gowlagy ýür gidelip kümüş bilen işden ursa dalyp mundan gitdik Neftdaga. Bardyk gördük bolan koýnaklar bir azajyk ýadapdyr. Şähere getirip geydirsen gyýlan hiç de geýmeýär o koýnak. Ondan gelimden stilistim mady. Muňa maslahat et, "Ağa men salon açsam näder?" diýdim. "Sen oňararsyň" diýdi. "Sen salon açsan oňararsyň." "Dabaýana sen men öňüme düşdüýdim. Salon açaýyn" diýdim. Her salondan 4-5 tane koýnak satyn alyp çykdykdan şeýdip men salon açdym. Onuň bu da näme geýlen koýnak, hiç kim geýesi gelenok. Onuň ýene bir ýerden ene Şemşat genje dag çykdy, otak dikdirdim, ýa-da gowhar diýen tikin çykdy, otak dikdirdim. Gara tikin çaýal barmana ýaltanmam, ýene ugrunam özüm tikinçi bolup gitdim. Gaharym gelip tikinçi bolup gitdim men. Gaharym gelip tikinçi bolup gitdim. Şo bir zat eken, mysal üçin şu türkmen koýnagy ken ýalbarýan tikinçi. Gaharyň gelýärden gatowalyk geýýänmi? Gaharym gelip tikinçi bolup gitdim. Onuň şu zatlarym gatowalyk geýýän gowurýan. Şeýdibem işiňi Şeýdibem özüň şu işe düşünmeseň bolanak. Şondan men işim şoň üçin moş hateter çalt uruk ýanam şondandyr. Bir hilek gödüň ýylar bir hilek bir iş açanna reska uruga ýönemen ýaman sabarlam ähri. Sabaretdiň. Sabarlam men. Bu iş açyp 3 ýyllap bu saňa 1 manat girdeýdi berenak. Bir adam yapargy. 1 ýyl oturar, 2 ýyl oturar, 3 ýyl oturar, ahir yapargy. Men ýa şu ýyl bermez, 2 ýyl berer, 2 ýyl bermez, soňky ýyl berer, şu ýyl berer, 2 15 günden berer, 1 aýdan şeýdip 3 ýyllap 1 manat saňa berenak şu iş. Şonda da men peýda görmedin, işlepden, gorkmadan ýene koýnak çykardym, ýene geýdirdim. Garad näme aýam eýläňe teretmek kan gelýär, arende gelýär, aýlyk günlük gelýär. Garad ýene sen koýnak çykarmaly, buň rasxady. Ýöne men Hudaý janan hiç wagt näşkür bolmadym. Şu işimiň bir hili urukma diýalaka gödäme getiremokdym. Urgar diýdim. Garankyda bir hil urganokdan urgar diýdim. Da ahyryna urum täzeledim, urgak. Bu ugur maňa gowy düşdi. Şu hat kiçik koýnaklar çykarýanamy. Şu maňa gowy düşdi. Şundan uruk gitdim hawa. Häzirki ýagdaýda nähilek girdejiňiz? Edil öňküleňizi fereden. Aýtdym, paýlaşdyrdyň däme. Bu wagt gowy. Hudaýşka internetiň üstü bilen has gowy tanalym. İnternet bir adamyny halk köpçüligine tanalmany çalt kömek berýän şu internet, şu Instagram, TikTok. Onuň ulanmasyny bilsen. Her kim her hil tanap bilýärmi? Ne tanalasyň şu hilde. Men çykdymdan şu koýnaklar men dikýän idim denim gyýgyrdym. Milledem ha fata koýnak dikýän eken itdenim geldi dikdirdi geýdi. Soň taýynlaryň öňüne goýdum. Şeýdi diýip uruk gitdi. O da alladyr. Ikinji variant internet gowurukdyr diýişi. O kömek etdi size. O da Allah ýöne internetem kömek edýän eken.
Şo bolmadyk bolsa men nädip tanalar, o bolmadyk bolsa gazeta, jurnala ýazmalymy? Men tana daýyň diýip, onan bir adama gasa, iki adama kanakmy? Internetde reska näçe müň adama sen videoň açyp görkezýär. Menem mun dükýanyp gyýgyrdym, adamlaram gördü, şeýdem geldi. İnternetde goýma pikirini kim de berdi we maslahat berdi. Klientlam maslahat bermedi, onan bir klientim sebäpkär boldy. Bu dikik geydirýän Ukrainadan ýetirip geydim. Bu dikik geydirýän Türkden, Italiýadan ýetirdim. Sizin diken koýnaklar. Hawa, men dikik geydirýän Iwandan ýetirip geydirdim. O soňa waka bir hilek gyýdylar, klientler meni reklama eden oken. A menden skitka dilep, menden koýnak geyýärler. A toýda da soralsa koýnagym Iwandan ýetirdim. Ya Italiýadan ýetirdim. Ya bolmasa Ukrainadan plança milyona alyp geldim. Minnikdim ha koýnak. Bir gün ştaýda gulagym bilen eşitdim bir gyýdyň Ukrainadan ýetirdim şu koýnagy diýe, şu wagt pul bilen 60 000 manda Ukrainadan ýetirdim diýe. Menem o puly 10 manda da ýeter etmedikdim. Ýanky koýnak. Hawa meni reklam etjekdi. Ýani ştaýda Ukrainadan ýetirdim diýip gurlat. Onu meni o beýdi watursalar diýdim, klient bolmady diýdim. Ýanky koýnak goýdum da şunu men dikdim diýdim. Şu koýnak hiç Türkmenistana ýokdy. Ondan şondan soňam her kim algan. Şonu kan bolsa hemme dikar bu diýip gelip başladylar. Üfleyen mysal üçin köp gyýbarmy bolýa, öz üflegleri boýunça durmuş toýuna gelin koýnagyny giymek üfleg bolýar. Şolar ýalyk ýagdaýlarda gelip sizen haýyş etseler, siz olaryň üflegine görä koýnaklar taýýarlap berýäňizmi? Asal tanalan ugrum şol. Özüne ölçäp dikmek ugru bilen tanalym. Şonda talanam soňam millet pikir etýärdi, gatawy taýyn ýokdur öýtüp pikir etýärdi mähri. Diňe buňa barmaly matan öňünde goýa özüň ölçäp dikdirmeli. Onuň bir variantama gorkýa. Häzir dikdirsem gelişermi, gelişmezmi? Pikir eden ok taýynan basaýlabam geýip bilýän. Bilen ok adamlar. Dikinçi men diýip gyýgramda her kim dikýänler öýdüp şeýdip o variantda ýalňyşrak tanalym. Aslynda taýyn ammady. Taýyn koýnaklaryňyza mujyk tapady. Meni 50% taýyn ýeýär, 50% dikdirdik geýýär. Onu diýeli gyýbarly boy, gelýär gyýbarmys koýnaklaryňyzy ütgetmek üfleýär dizaýnerini. Harlaya ýöne abaçyk ýerlerde ütgetmek üfleýär. Olar ýaly ütgetip berýär. Egerde köp adamlarda bolýar, bir koýnak gowurýarlar ýöne maddi tarapdan ýagdaýlarynyň ýetmeýän ýagdaýlar bolýar. Ola tarapda da arkaýyşy görýänler, ştop menden geýenler aýdyp bilýänler, daja men işiň içinde ýok wagtlamam, gyýdlamam bir hilek, ýok goýrak gyýdlamam. Gülşatjan, Meryemjan ýeň bolly bir goý berýärler şakaýna. Oňşýarlar, Hudaýa şükür gyýdlamam, tawşan til bir hil türkmençil gyýdlam bir hilek. Nititse de. O genejan ýagdaýyna öwräjik çykartyk oňşýarlar, ýygyna aňsat ugradanaklar. Şular ýaly koýnaklary taýýarlap berenne. Gyýbarmyň üçin gelýär bir klient sizen koýnak görýär. Dizaýnerini ütgetmek üfleýär. Siziň dizaýnerini ütgetýäňiz, giyinirýäňiz ýöne şonda da sizen närazy bolýan taraplar bolmy? Sebäp adamlarda hem adam deň bolanok, her hil adamlar bolýar. Şunça ýylyň içinde bolmady. Hiç Bollum diýenem bolsa arkaň ýatyp bile, aý gözel men plançyda geyipdim, şonda närde bolum diýip onu arkaň ýatyp. Şo tarapymdan men açyk. Ulusada towa ilk Allah tanırmasın şu tarapımdan şu 3 yıl 4 yıl işleyene salon urunnu. Niye bir koyna bir kliente ýazyp başga geýdirip ýa bolmasa ýanky alakka toýda närde açylyk ýa bolmasa ýene bir zat bir ýerde etip berjek diýip sözümde durmadyk gerim. Şu çaqaçany ýok sebäbi şu koýnaklar özüm geýmedik bolamsaň armanyna bolamsaň şu gyýlar armanyna bolmasyn diýip ana nay iň pes baha geýäniňem bizde sila hormat şu derece güýçli iň wip baha geýäniňem. İki geline deňce hyzmat etýär, deňce güler ýüz berýär, hiç ýylak ten pes bahaýan, ten gala bahaýan diýip şeýdem zok. Hiç terebe falan zok. Hiç ýylak deňce taklaýar. Aýda aýtynlar ki wagty bir günüň dowamly 2 gelin bolýar, biri pesrek ýagdaýda geýýär, biri has galarak, hemmesiniň hyzmaty deňce dillenip aýtmasa bilinen akýan. Ene ýa-da diýdiňiz we işgärler mem gyýbarmam edil öz gyýbarym ýaly gowy, baha ýagdaýda da gatga oňşýarlar diýdiňiz. Bulary bir ýerde agzy berdi, nädip saklap bilýäňiz? Sebäbi işgärleň arasyna, gyýbaryň arasyna esasany köpleç öý kolega moýlya ýa-da gaharjan gödegrekler bolýar. Bir ýerde onça gyýby saklamak size ýeňilişýärmi? Nädip agzy bir saklap bilýäňiz? Ýaman ýeňilişýär, bir hilek bilemek bolmasa aýdaýyn şunu bellek goýsunlar. Men işinde uruşmak bolanok. Ýok diýmek bolanok. Öýkelemek bolanok. Onuň 2 tane komnata her kim aýry-aýry oturup biçimçiler, bezekçiler tatçyl etýänler. Onuň ýanky o komnatdaky gelip o komnatda gepini etmek bolanok.
Şon ýaly onu ýok diýmek bolanokda bizde. Hemen birine gatrak bir zat diýip aýtdyrmak bolanok. Plan zat etmeli bolsa akylym plan zat ideýeli diýip ýüzlenmeli. Plan zat etmeli diýilýän söz Meryemden hem çykmaýa, Güçlüden hem Kumadan hem hiçbirinden buyruk söz çykmaýa. Ýol başyrak etip goýan ama şolar janym akylym diýip ýüzlenýär özünden kiçiräkler. Şoň üçin hiç şeýlek işte söwüş bolanok. Men diýen ka wagty bir-biriňizden ýadasaňyz den akşam saat 7 bolar diýen gidin otuň aňarsyna. Yolum bolun, ertir irden geleni kucaklaşıp çıksalarlaşım diýen. Ýöne işte şon ýalda bolanok. Salaja şon ýala gep görüň edeýse bir işgär işden aýyrýan. Gön işten aýyrýan sebäbi şo tarapym gatynemy. Gepeden işgär saklap bilemok. Ona siz bu ýagdaýlary täze işgär işe alanda aýdylýar. Gep etmek bolýan näler kılym? Onuň näme? Ýok diýmek bolanok. Aýgözellen ýa-da hiç kimden öýkelemek bolanok, gaýtargy bermek bolanok, gatydan birine iş buyurmak bolanok, diňe edeýeli gideýel şon ýaly. Onuň gidip otur aýlan, dur işiň özi. Hawa. Bir 4-5 sançyk disiplina ba. Bolly galanam Allahan gursagyna berýändir da şolar. Ýüregime görä şolar. Hemmesi. Ken adam işgärden ýanana, men şo däl. Hudaý köp görmesin, men şo däl. Hiçsinden men ýanamak şolar. Sizin paylaşan videolarınızda biz görýäs gyýbaryňyzy öz çağaňyz ýa-da çağam ýaly, şular da aşk tama hiç tüt nemetdiremok da söz aýtdyremok da ýanymdaky. Çağalamy diýmedýän çağalam şular. Menden ulanma içinde kiçema ýöne hemmeti men çağalam. Men şular goramasam bolanok. Käwat gaharrak klient gelip tütjek bolýar. İzin oturup bilemek çykýanna. Diýme çağalanma diýen. Men çağalam şular diýen. Salon kene geneje gidip geyip bilersiň diýen ýöne bulamy silkele 5 mand üçin men ýylyň amanat çağatyny tilkeledip biljek gelýän. Pul üçin hem silkeledemek şular. Bular çydar ýaly bolsa çydaýan käbir klient bolýar silkeläsi gelýär şular bolýan. Ýok. 5 mand üçin ýylyň çağatyny tilkeledip biljek. Gene jahan agapy gideý diýen. Gon diýen klientler man bolýar şo hilek diýen. Sebäbi bir köýnekden 5 manat men peýda görjek diýip bu çağan silkeledip ne gara görýüm? Ýene birinden 2 manat göräjek. Şoň üçin bular men gowurýarlar. Şoň üçin gowurýarlar. Ýa-da ne käbira işgärleriň arasynda bolaýjak zat, täze işgär alyn diýel aýdaly. Ol işgärem sizden iş öwrenýär. Gelene hiç de bilenok, ýöne gelip sizden iş öwrenip soň sizin konkrendiňiz bolup ýa-da sizden başga bir ýere işe geçip sizin bassaşyňyz bolup bir hereket edenler boldum içinde. Hiç ýedir. İş öwrenip sizden gidenler. Maňa gelenler hemmesi içinde. Bir hilek. Şo diýelim gep edip gidenler bolýar. O da näme çykaranyňa gynanmaýan işgäriňde ona mährimen çydaýan ýakyn seret. Bir işgär bir sapar geçiren, 2 sapar geçiren, 3-nji saparym geçirýände 4-de uğratýan. Onu kapije diýen, kanýerda saý onu aşkdam şey diýär. Sen şonu ýygnama diýär, göni aýtsan çağır, ýok diýen. Bolly geçdim, gep ýapyk diýen. Ýygnadym kanýer, ýene bir ýalňyş ýadam ýok. Ýene gepde tutýanam, ýygnaýan, ýene gepde tutýanam. Ondan soň ýaktykyň maşynyň üstüne aýyljan hasaplaýan şeýle goýup gitýän. Menem ýüzüne de diýip bilemok, ýakty gyýd bolsyn, gelin bolsyn diýip bilemok. Aýyljan goýan erden men gelmäkem, sypaýlyk bilen ine 3 sanak ýalňyşyň diýip gowy edip uğradyň diýen. Men gelsem ýene ýüregime bar, alqalar, onuň ol ýene ýalňyşar gowy dälýän. Men gelmäkem uğradyň diýen, işden aýranda şeýtip aýyrýan. Aýrylanlar bolsa aýdamak, kapije diýen ýalňyşyň soň ýadýar maňa, şonu aýdýan. Şu ýalňyşyň akylym ýazma diýen. Onuň bolýar diýen. Öwer bolýar diýip boýunmalyk gitýärler. Ha, bolýar diýen. Sizin eşdişimiz boýunça berkararda da fema magazynyňyz bar. Hawa. 2 işe nädip ýetişýäňiz, 2 işe bir wada alyp gitmek kynşanokmy? Ýok, olmaýma. Aşk tam gülýäli taýda. Onu ýolaşyňyz ýöretýär. Gülýäli. Ol öz oruna akyp dur. Oňdyň aşal näme diýler reklama. Mahabatyny ýetirip dursaň, ondan gowzat getir. Bu horada otursan, gelip gitýärler. Gitýär. Gowzat getir, nirde oturay, alyp gitýärler. Samy glavny ütköşkden gowzat getirip satsaň bolly. Bizden kökşal kek gördüň. Yo, teknik bolsa barça. Çıkarmaýan. Siz nireden getirýäňiz bu köşklerinizi? Aýtjak galany. Tamaşaçylarga Ya, onu aýtjak. No, her kimiň bir sekreti bar. Diýene käwat temme model Instagramda goýam zok. Sekret şol. Goýsaň,
İçinin zavodun zaten alıp koyuyoruz da. Misal için 20 tane model varsa 5 tane koyuyoruz. Beyleki mağazinlerde de bağ modellerimizi koyuyoruz. Beyleki mağazinlerde yok değilrak modellerimizi koyuyoruz. Olacağım ben sıkıredim. Misal için hem model köyneklerim zalla koyuyoruz. İçinde çikolla koyuyoruz skalatta. Ayratin klientine örködülüyor. Şonu görüyoruz gelen kliente. Şonun için o getiriyen yurdumu davatlı ona aytamam. Hiç kime daydın o zaman. O sekret. Her bir mağazinin o sekreti bolayım. Üflenlik adamın bäfeşem öyle edýän işini, asyzyň bäfeşiňiz barmy? Bäfeş bolanlar näme bolýar? Konkrentler bolýar. Ýöretde edýän işleriňiz we konkret edýänler bolýar. Mysal, bäfeş bolýar fize. Bäfeş barmy? Ýok, men şaqaçan ýekje söwdagar bilen ýa hyzmatda ýekje salon we fenemen etsemek. Hemme salonyň stilistleri bilen aram gowy, gülýäli Hudaýa şükür. Magazinler bilen hem aramyz gülýäli. Hiç kim bilen ýok. Eger bäfeşip siz ondan satsaňyz biz bundan satjak eger. Ýok, eger. Hiç kim bilen söwüşip zat edip. Magazin açma pikir kim berdi fize nädip birden döredi. Aşktamyň kelletine geldi. Magazin açaly işimi bu. İlk duhudan başladyk. Hawa. Duhudan başladyk. Soň birazajyk koş getirip göreliydik gylan aýagyna, gülýäli gitdi. Soň ýene birazajyk getirdik. Geyik görýärsin, gowtaýan koşar. Satsaň gidin boljak. Gelle krasowkalaram, koşlaram. Dawa getirip görelsäň bir kişi atjak. Eşik şeyde pana allajan argyllasaň, gymyllasaň berýär. Ýöne samy gylan öýde TikTok oýnap ýatma. Öýde oýnamaly. Öýde oýnamaly. İşde oýna biz işleýär ýerden näşeme mehri. Öýe bar internetde de ýene 2 sagat işleýär. O men ýüzüme seredenek, men oň ýüzüne seredemek. Ol internetden koş, ol bul ütköşjek deliratik model köýnekler ýygyna ýa, 100 model ýygyna ýara, ýüzüň içinden 5den men taýlan şügeýlär. Galan aýrylýar. Ondan soň men internetde bular goýmaly, jogap bermeli. Ol. Ondan soň bamyň diýip berýärimiň ýüzümizde sagata gije 12-de 1-de seretýär. Oňa çenni seredem. A berde bolýan biz gülüp oýnap beren ýalar o del. İşte berde käklikleýär. 6-dan 7-den soň barýas ber karar aptofgo. Şuwa aýtmasaň bolanak aýdyp ýatladyp durmaly. Badygymyz şonu getirenimizi. Ondan soň akşam öýe bar sagat 11-iň ýaryna. 12-1-iň ýaryna çenin internetde jogap ber. Ondan soň diýene bir-birimizi ýatym bizden bat ýas bir-birimizi hak sabar. Ana çenni hiç kim bir-biri bilen işi ýok. Ayal maşgalanyň şeýle feredende bir öýede bir abyjyk bolsa-da feretmeli bolýar. Hem biznes işi bilen hem öýüň işi bilen nädip ýetişýän ýa-da öýde kömek edýän. Öýde kömek edýän. Öýde ýörüýte bir gelinim var. Hepde de 2 gün baryp öý arataja diýip ýygnaşdyryp gaýtýar. Öýde kän bir düşün menne ýok. Käwatçyk aşkdan bir hil eňirdäp başlaýar. Öýüň nahary köçe dönüp ýadydım. Öýüň nahary diýende şonna bir öýde edip beräýmesem aňtat öýde naharda bir şano. Diňe ýatýan öýde. Ondan o borkanda adam gelinjigime öýüň işine diýen öý gadalaýan diýsem ýalançy. Ana ýerden näseme nahar başlayan zawtryk taýnap berýän diýsem ýalançy zawtrygam gelip işledin ýaz. İşledin ýa. Öýde zawtryk ilk görmedim. Käýe wagty bazar güni zat bazara gitjek bolsak, çygylyga gitjek bolsak öýde edin ýat. Galan wagt öýde zawtryk edip on ýaly durmuşymyz ýok. Diňe iş öýde ýatýas. Käýe wagt şol ýa erkek kişiň bar eňirde bolýar öýüň nahary. Öýüň şonna çydaman bişirip beräýmesem öýde kän nahar biş. Onuň mamam gelýär ejem bize. Öýüň ately Allahy diýär. Açağaňyz nädip ýetişýär? Mamam seretdi, ejem seretdi ogluma. Oglum uzaklygyna biz öýde del. Oglum mamamyň ýanyna, mamam seretdi. Mektebem şo mamamy goly 6-njy gün gelýär bize. 6-njy gün gelýär, 1-nji gün ötýär. Galan wagty mamam, galan wagt aşkdan bilen men. Bilýär. Ayna internetde özüňiz videolaryňyzy we watlaryňyzy paýlaşýan we Instagramda, TikTokda ölerim öz sahypalaryňyzy özüňiz ýöredýäňmi ýa-da ýöredip berýän işgärleriňiz barmy? Videony goýýan men, jogaplap oturýan 2 tane adamma. Özüňiz jogap berýän. Ýok, her hepde bir jogap berýär. Ýa bir adamam nerwus çydanyk. 2 adam jogap bermese, güşem dälirap barýar çydanyk. Onuň ýene bir oglan çykpa, oňa haýşdat ýa, sen gaýrat etdiýär. Onuň o hepde ol, gedekleşe ýoksam kelle internetde jogap bermeli. Çydamay o foroglara ýok. Daja ýöri telepli çykan help ýa-da zaten men käwagt atýan şonda men nerýim çydanyk ay borla diýen. Negativ kommentariýlara nähili garaýan. Gülýär gara ömrüňiz bolsun diýen. Intäm şolar bar.
Noqsam o diňe gow kommentariýa bizi nirelerik alyp gidip men etdirjek intäm negatifler bara. Birazjyk kimdiňi bilirdi. Siz bir aradan gitmäň. Siz aratyna negatif ýazdyryňa biz ýerimizi bilýäs. Olar gowda atmakry. Oturýan ýanky negatif ýazdalar gowy. O her kim sen akıl sen owadan sen başarjaň ýene bir zat giderin bararna şey ýeňtäm ýere deger. Şoň üçin negatifler hem bolmaly. Negatif bolmasa bolmaýar. Negatif kommentariýalara da şeýle feredik geçýär. O şeýle feredip. Gaharlanaňyz. Ýok, eger ömrüň bolsun ýa gaýta käw. O negatifler bar bir hil ýalan gülküň tutturýan zatlara. Sen durmuşda biz tanaň oga biz näme şäper durmuşda göreň oga. Sen internetde 2 saatça kol 30 sekunda yetmeýän wideony gördüň toň aşaňa ýazýan. Aqalam 24 saat näme şäper sen bilýän oga ýazýan. Onu men ömrüňiz bolsun ýan alara. İlkinji evekiniş internetde çykanna negativ kommentariýalar kän gelýär birinji sapar. Onuň näme diýdiňiz? Onu şey yarım ýaş bolup gelýärdim. Öýden işetsen. Onuň aşykdam şey diýdi. Sen ýa-da ýa-ha interneti ýöretme diýdi. Şeýip aglajak bolsaň ýa-da internet ýöretjek bolsaň kommentariýa okama diýdi. Negativ. Onu sen erwet bolan negativ maňa näme diýdi negativ. Men wapşe okamak kommentariýa. Men planda ýatdyraşan okamak men açamak okamak diýdi. Ýaza bersinler diýdi. Olga Buzova diýdi negativ bilen şuna ýetdi. Olga Buzova näme ýaşa bilýän diýdi. Olga Buzova başlana diýdi öýüm ýokdy diýdi. Olga Buzova şu ýerlerde ýaşaýa bilýärmi? Diýip, sen şon ýalyk başarjaň, dogumly boljak bolsaň, negativa üns berme. Gün öňe ýöre diýdi. Onuň ýa-da aglajak bolan internet ýapdy diýdi. Onuň bolýa diýdi negativ okamadym, onuň aglamadym. Borla diýdim. Onu öwrenşik gitýän eken ýa. Onu ýolaşyňyz tarapyndan siz hiç ýyl gawanylmadyňyz, gaýtam siz gollanyldyňyz. Gaýtap öňe. Diňe. Şo hawa gaýtyp bir hilek kelç-külçügrak wideolamam bolsa, telefon tutýana näme diýip operator diýilýär. Operator. Şo derece bir düşünjesi giň şoň. Şo derece bir düşünjesi giň. Arkaň şo wideolara düşürip käwaçyda kontent pişirýän diýe. Gülkünjirak, pirkolrak ideýalar tapsana, şolar tap berýär, şunu aýt, onu bir hillämedim. Sen aýt diýe gowzatlar aşkytam tap berýär. Ideýany onu siziň ýolaşyňyz. Ideýany, mysal üçin 100 sany video düşýän bolsam, 80-siniň ideýasyny aşkytam tap berýär. Ol tap berýär. Haf gollaýan ýolaşyňyz. 100% işte näme diýilýär şoňa? Bir adama gowunluk bermekmi? Şo gowunluk bermese, men 2 köýnek tikerdim, 1 köýnek tikerdim, oturup galardym da mähri dikmedim. Maňa bir şey oňorýan diýseler, men şonu daş etýän. Gow etýän. Sen oňorýan diýse, men şonu gow etýän. Ol oň beren goltawny hiç kim beren näler daja internetde girmäme de sebäp bol aç goý TikTok ba diýdi. TikTok alp video ýaňa diýdi. Sen dikenen görsin ýylyt. Onu her kim biler sen dikenen. Men şo köýnekde gatyrat içime salyp, men dikdim şunu şey diýdi de o gatyt goşuk zatdy da. Onu ten açda goý diýdi. Millet görýär diýdi. Ol şo tarapyndan ökdi de internetde da hawa. Ondan şon ýaly ol düşünjesi gatygyň men düşünjem hiç dat onkyň ýany. Eger ýolaşyňyz size gollaw bermedik bolsa, siz bu derejä gelmez. Ýok. Hiç. Daşa men TikTok özüm açdyrtdym ha. Hawa. Instagram öz açyp berdi. Instagram näçe ýyl öz ýöret Instagram inne berdi elime. Öňe öz ýöret. Bir ýyl bolandyr Instagram elime berilen. Öňe öz ýöretýär. Ýa-da da, indi maga dinlere ýetsen okda, mejana ona account, näçe inni özüň ýöretdi ta. Onuň şöyle accountyňyzy ýolaşyňyzy ýöretýän döwründe negativ kommentariýalara da hiç ýyl jogabam beren okdy. Hiç. Ol okan okýan, okasa da düşünjesi giň diýen, awat ýanyňdaky adamy sen tanaýan, mähli bir işdeşiňi sen tanaýan. Şo işdeşiň aýagy ýyşyk bolsa, ni tawar ene jaňeler, owalar, bobalar, ha. A sen ýanyňdaky o meni tanaýa. Düşdüňmi? Şoň üçin hiç ilňilläne, hiç negativa. Gaýta gülküsi tutýar. Gülküli. Gülküsi tutýar, muňa ser ýadýan zatyna seretsen, muňa ne davlenýän galsyny görkötýär. Ýok, ýöne görkötdüm, hökman şoňa davlenýän galmaly. Siz gaharlanýan. Käýe wagt gaharym gelýär, men bu näme ýadýar diýen näwelin. Ýöne görkötdüm diýär, on gülküsi tutýar. Menki käýe wagt tawa öçük gitýär. Malçet jogap berýän ýa, jogap bersäň gahar gelýär. Imne diýen çi negativ tap berýän şo tak diýär. Sen pozitiva ýaz jogap diýär, negativler diýär, sen gözlesin daja diýär, harpyňa zar bolsun, o tak seni bütün sözlem ýazýan diýär. Ýa-da mysal üçin ýaňy diýäňiz, negativ kommentariýar, köp fake accountlar bar ýa, hakykatdan şoňa garaşyp oturan ýalyk. Ýüri, garaşyp oturýarlar, mähri seret. Indi häzir diýeň, elime köşalt çykýan, awat.
Seret men kablo alıp çıkmadım. En son getiren modelimi Laura Pian alıp çıktım. Udobny del şo koğuş deyip aşağına yadıya. Seret Laura Pian aşağıda padoşu gösteren koğuş. Dünya boyunca da en udobny koğuşlan hatarına giriyen modelle okap da kadet ya qıydılar neme ya onu görüp da kadet ya. Yerin yüzünü en bir 5 sanakka birinci model olsa şoňa giriyen model gıyda Laura Pian'a bizden getirenmez. Udobny del şo koğuş deyip yaptırmym. Bu neyçi beýgokça bolsa udobny del gıysen onuň diýsen. Näçe beýip giriyen bolyn internet seret nämetli internet fake'dan ýa-da şony. O sen repostyň açýamaňa birinçi sen nämen repost koğuşlar repost edip otur. Bir magazynyň eýesi. Ine fake'dan udobny del şo koğuş diýe. Ondan ýanky sen maňa udobny del şo koğuş diýip ýazýança, gaýta sen getiren udobny öz kabloklaryny reklam et. Onan 5 tane qydy bolsun, hatça bir alsyn. Düşdüňmi? Ol şo fake'lar näçe fake açaýsyn? Fake'dan hem atçalarda özlerininkin repost edip oturýarlar öz magazynlar. Ne biz şu biz näçe tanda repost edýär, tanışlamad bir şäher men sen bilen gatnaşyp gitdim. Sen mähra öňümden çykdan uçdun noýat mähriň video edip repost edýär. Onu men kimler bilen gatnaşýam repostyma seredende bildir ýa mähri. Onu o fake'lan repostyna seredende belli olan kimdigi. Şoň üçin ýa ol fake'dan ýazýanlaram şol diýene ýene bir zat satýan. Öz kontentden ýazýar. Girýän on koğuş çykýar-da, koğuşdum, çykýar menem, hay borda diýdim. Jogabam bermeýän. Hiç wagt jogap bermeýän. Gaýta diýen, no sen şotak. Şo sözlem ýazýançaň, işgärdiňe birçe kablogyny çykardyp abzor etdir. Hatça gowja renkini öwdürt, bir aýaňa geydir. Şonu aýtsaň, şotaňa gowy peýda getirýär. Sen maňa ýa-da negatiwiňden. Ini ýaňsy diýdiňiz we bir zada reklam edemde şonu dol öwrenip okap onuň reklam etýänini. Hemme edýän işleriňe we dol öwrenip ondan soň berýär. Dol okaýatýan qynybat. Ýeriň ýüzünde näme moda, ýeriň ýüzünde qyýdylaň näme gyzýa, YouTube-a girýär, qyýlar näme gyzýa. Ýeriň ýüzüne en gowy geýlýän zatlar näme, bular näme, olar näme, sepilýän duhular näme. Biz zarany getiremiz dedem. Duhu kene. Kene duhu. Daway diýdik normalny bahadan şu zaralar alınıp bilýär. Ardanam del, hol qymmat duham del, sredni gatlaqda qymmatlar lüksda arasda çykar. Daway bunu satal. Koğuşlar getiremiz, okap zawod baryn, okap. Şundan. Ha plan zawodyň qyn bu tükkan eken. Bu jojarmanyň qyn bu tükkan eken. Daway şoňa 2 tane koğuş dikdir görür. Daway buňa 2 tane koğuş dikdir görür. Şeýdip getirip geyik görüp. Ondan soň Tomsa kurtka getirip eýnimde geyik görýär. Mähri, gowmy ýumşakmy? Inni kurtkalar gelip başlaýar. Düşýän, şo diýilýän zatmy şo. Onu barlap. Barlaýar. Haýsy zawod. Mysal üçin hemme belli zawodlary dikýän nemeler bolýar. Belli brendler dikýän zawodlar bolýar. Wot şolara dikdirýär. Hatça bu magazynyň 50%-ni şolara dikdirýär. Taýlanaly. Düşdi. Sredni gatlaqda durmal, birlesden çagalsa galalya şo qymmatça belli brendlaryň dikilýän zawodlaryny hatça 50% koğuşyma dikdirdi, şondan dikdirýär kojalanma. Şoň üçin gowy klientler ýygynadyk. İşiňi we öfünni garzy etýär. Ýaňam diýdiňiz we ýene de bir fara bermeli. Hem tarapdan ýollaşym golla berýär diýdi. Ýöne käbir şumatky ýaşlarymyzyň içinde özüňiz hem görýänsiň golla diýeni maddi tarapdanlar diýip düşünýärler. Adama maddi tarapdan golla haf köp gerekmi ýa-da şeýle golla haf köp gerek bolýarmy? Maddi tarapdan egerde sen ýollaşyň gollanmasa taňa kän pul beren bolsa öz işlenmeli sen öýde oturam sen diňe sowmany bilerdim. Egerde taňa maddi tarapdan bermän bu neme maňa berýän tarapyna näme diýilýär? Ve gollo berýär, we iterge berýär. Terge berýär, motivasiýa berýär. Maddi bolanda pul bolýar. Pul tarapdan sen üstüňden guýan bolsa, bir denana ýüzlenýän pul tarapdan sen üstüňden näçe diýsen ýanky durmuşa çykmadyk oglanyň bolsun ýa-da durmuşa çykan adamyň bolsun näçe pul diýsen beren bolsa, aýallagyň sen diňe sowmany öwrenärsiň. Egerde saňa şeýle goltgy beren bolsa, sen hem oňararsyň diýse, sen onu gazanmany oňararsyň. Haýsyn saýlaýaňyz özüňiz. Men gazanman saýladym. Düşdüňmi? Mene mysal üçin haseder maddi taýdan gollaw berýäjek bir erkekler şonýalaka bir adama most maňlaýyndan çykyp bilerdi, dogrymy? Saýlama şansym öňler barda ýaşadyk wagtym. Wot, saýlap bilýän sen.
Ine pul oğlan durmuşa çıkmanada saylap bilen siretini atlaqtan düşünjeli oğlan durmuşa çıkmanada saylap onu saylamala, qıyt saylamala. Hayti yollan gidesin gelte şoň üçin ondan gitsen o san gollu göre sen kazanmany oňarýan. Kazanantan özüň töwersiň ta ondan almasam öz pulun bolar da. Şoň üçin maňa moralny taýdan gollu berenni men begenýän. İşte onça gollu bermedik bolsa bu derejä ýetmeýän bir ýerde durup galýar adam. Durardyň. Stop. Hawa. Biz näçe şol pulumuz az wagtlaram bir hili kat eter biri-birimizde sıkıca durýardyk şeýleçe. Bir mantymyz ýok wagtdan bir hili nimen oňa sen gazanyň ok diýädim ne o maňa. Düşdüň şon ýalakdyk. Şumatky ýaşlarymyza näme maslahat bermeýsin? Bunu şumat köp ýaşlarymyz diňleseň, plan wat etdiýsen, ay pulun olmasa edip bolýarmy diýen pikirler var. Mehri, pulum ýok. Indi şoňa gelsek oň gurrun ozyna mehri. Şu iş açmak üçin birinin hatça diyen 60 000 manada salon vardı. Şu 60 000 manada birinin bana bermegi gerekmi ýa-da şu 60 000 manada men ýygnamalymy? Ýöne köýde bir ýerde aýlykçy işgär, restoran aýlykçy işgär. Hawa, ýanky aýlygyma ýygnaýan, günlük toý bolýar, günlüge de berilýär, afçantlara pul berilýär. Menem 10 000 etýän, günlügem starşa her toýdan öz alýança paýyň bolýar. Ýankyja alýança paýyma men iýitýän, ýeýnýän, çağama sığdıryan, ya bolmasa şu naptofga gideyin, özüme çağama eşik alaýan, arsan eşik alaýan, özüme ýetanak men gaýdýan idim. Owan tüýtüllep bir gyllan beden ümürkgal çağa ol geýinip gaýdýan. Men ýankyja gülüpegimde gaýdýan idim. Aýlyjagmy ýygnadym men. Aýlyjagmy ýygnap gyzyl alardym. Ines gydylça diýen bilýändir. Her ay 50 gramcık gyzyl alardym. Gidýän gyzyl alýan. Onu inkaýet tanokdam üstüne goşan üstüne ýazdyrýardym. Indi buna malkyt aýdasan getirersen o 40 gram berkä. Onun 100 gram. Şey diýip gyzyl alym men. Pul ýşirmen, pul ýşirmedim, pul ýşirip bolanok, gyzyl ýşirdim, gram gyzyl ýşirdim şeýle. Onun ömür qyýt hamam arzumdy maşin minmek arzum vardy. Mesela gyzyl alýardym 40 gram, 50 gram her aýlyjak maketlerinde gyzyl alýardym, enes gydylçydan alýardym bilýändir. Onun ýan gyzyllar belli bir summa ýetdi. Men diýdim, indi maşina ýetdi bular diýdim. Döwdirip maşina alaýyn diýdim. Gitdik çygallykda birine berdik tänem. Epesilje boldy, ýöne ýanky maşina azjyk berigi boldy. Maşina ýetirdim de münnüm bol, şo arzuma ýetdim ýöne. Arzu edin, ýetýäňet. Men arzu edin diýän, arzu edin de, arzu edip öýde TikTok oýnap ýatmaly. Ýöne idinne bir azrak, ýalaňajrak algamaly. Şo gyzyllar alýakam, öýde şo gyzyllar durýardy, ýöne eýnimde ýekeje Thomson University 2 çantçak stapel bilen ýetirýärdim. Bilýän ütükläçik gülýärdi 2 çantçak stapel ýeýärdim. Ondan başlyjagmy sowga ederdi gençe gülüpök öýme. Doglaňynyň bolsa gurbanlyk bolsa berilýär-de, garad işgärlerine paýlýar genç. Onun ýanky onu ýeýän dämi? On bilenem gyşyň güýdüň geçýär. Şon ýaly mähre 2 çantça köýnejik bilen geçirýärdim men. Ýylymy. Ýylyňa we tüýtüllep, şonu arasaja ütükläçik geýýärdim. O günne bir köýnek geýsen aýlyň ýetmez, aýlygy ýygnap bolýarmy diýersiňiz-de? Aýlygy ýygnap bolýar. Men aýlygy ýygnadym. Turup häzir misal üçin diýip bilmez, aga goýawer sen açykdan plany pysmyda diýip bilmeýän şon hiç kim. Aýlyjagmy ýygnadym, gyzyl alym, gyzyllar döwdürdüm, maşina alym. Soňa maşina satdym da başga kemerler gel Aziýada kemer, Karol alym men alanda. Onu Aziýada kemer geldi bolýan. Onu münesem ýelýärdi. Onu ýanky tatdym da o gelýänçe taksam rahata. Indi pulum dur. Jaýa ýygnaýyn diýdim. Goýdursun jaýalaýyn, üýşüreýin. Jaýa üýşerdenem az. Summa az. Jaýa üýşerden ýene ken işlemeli, 3-4 ýyl işlemeli men. Onun işte Türkakda ýene salon çykdy bir ýerden. Muň üçünden salona goýdum. Garady pulum bar bu salona gitdi. Ýene şonça gitdi. Gadanny iýdi. 3 ýyllap maňa 1 manat bermedi. Inni berýär. Diýjek bolýanym aýlykdan bir ýerlik barp bolýar. Men aýlykdan baram, soň barp bolýar. Bir iş açmak üçin ýa ejen kakan saňa bir tokko pul berme gerek gel, ýa bolmasa adamyň bir tokko pul berme gerek gel bir iş açmak üçin. Prosta adragy ýa bir garnyň aç, bir garnyň dok gez, ýalaňajyrak gezäý. Üfle biram, ha? Hawa. Biram üfle, it çabala şoňa tarap sen bir adyjyk ylga da, ylga. Ol bugün internetde tanalaňsaň bir hilek bir eliň ýagda, bir eliň balla ýagda görünýär.
internetin bir diyecek bol yani 99% yalan. Internet olatyňa dön otaýdy her kim bir gowy aňyr başy durmuşyny açyk görkezýär. Hakyky durmuşynyň bir gara tarapyny hiç kim açyk görkezýär hiç kim gyzyk gylala. Her kim owadan dat görkezýär, her kim owadan datyň aşygy. Şoň üçin her kim internetde owadan dat görkezýär. İşte aslında o döwürler internet bolanmaz, o döwürlerim açyp ene şeýtýät diýen bolsak, mysal üçin men algymma adamlar ayak alyp ýerdi. Ayak kel näme sygyra ýerýän, ayak eti ýer. Men bolýan gidýän özgörüşiň düýbünden galba salýan şeýtçik, onu marketden alsaňam gymmat nähri. Şo taýdan alqaýtdan şeýtçik kesipçik, ýumurtgasyň gyrasına çakypçik, oğuljagyma şonu ýitirýän. Ýa-da bolmasa eti yetimeli diýse, gidip 1 kilocuk et alyp gogurup öňüne etýän, gyrasynda soğança men çörek batyrýan. Şeýdi geçen günleriňi fan bolýanda. Ona adam efafy wat diňe üflemek. Üflemeli. Üfle çabala. Üflefen hemme wada yetip bolýar. Siz ýa-da diýdiňiz we durmuşa çykamdan soň restorana durmuşa çykpakaňyz näme işleýär? Restoranadym. Durmuşa çykpakaňyz restoran işleýärdiňiz. Biz okuw taramyzda o wagtlar prezident tarapdan bir karar çykdy. 2 ýyl iş tejribe ýygnamal ondan soň ýokary okujaýyna girmeli bolup 89-njy ýyla. Ona 2 ýyl sen nirde işlejek elinde diplomyň ýok. Kommunal işlerinde mähri. Nira ýerjek. Bu klasaşyn Batyr bilen kommunalna ýerdik. Algap çakyrtyklar. Onun men özüň owadan git kommunalda işlemelermişin, tant etmelmişin diýdiler. Geçdimde ýene bir azyk tant etdim. Tanfam etdim men, tanfam etip ýetişdim. Ondan soň bir gün tant edip işden geldim. Papam menden Irak gelipdir taýyn. Nerden gelýän diýdim. Men işden gelýän diýdim. Çykmadyňmy diýdim. Ýok diýdim. Mamaňa çykdy diýip aýtdym. Men pap mamam çykdy. Hakydy indi tant etme diýdi. Näme üçin ulygy boldum diýdi. Pap men tant etmesem nerede işläýin diýdim. Ay bir ýerde işlersiň, öýde oturýan tanta gitme diýdi. Onuň arada ýat tantdan işden çykdym. Ondan soň öýde oturýan bolýan Batyr jaňatdy. Näme işleýär? Ay men öýde ýör bir ýerde afçantlyga iş bar, ýör akdeýin sen diýdi. Ay men serkilap afçantlyga gitmersiňmi? Papama birini aýtdym, ikisini aýtman, birini aýtsam, ikisini aýtman. Şeýdip afçantlykdanam starşafçant bolum. Ondan soň papama aýtdym. Haçanna starş bolan. Haçanna starşafçant bolan soň hemem afarmeni edip başladym. Şeýle içinde boğulýatda, restoran bedelýatda. Afarmeni seret iktançy orky afarmeni etde boğup dur matalaram qırqıp başlygymam gahary elýär seredip dur. Bular doguradylar matany. Şoň pulny maňa bermen edýän şu dat diýdim. Ay sen oňorma, men edýän ha şu gyýlar gitsin gitdi. Ýanky matan allymda boğdum, çekdim, ol ýanky edilen dady. Bu mehr şu tarapyndan maňa Allahan berýär. Öz aňryňyz we maşalaňyz ýokmuşlar ýa-da dizaýner ýa-da tikinçilik hiçeýle. Ona bu wagtlaň emmesi bir hilek talantly biçiler şu tarapyndan talantly bolýar diýär. Şo men ýanky orkylan edip duran dadyny gördüm, men şonu edýän. Ýanky etdim bolýan, ýanky haberleýän pul maňa berdi bu başlyklar. Men afarmeni almet, aýlym köpeljek diýdi. Pul bolsa bolýar, men gije toy 11 doktor ýara. O daňdan etsen afarmeni çykýan. O döwürlerim afarmeni nähilitene oglan toy bolsa göýök bolmaly, gyýt toy bolsa da gyzyl bolmaly. Ýa-da şuň gyýt toy bolsa gyzyllan. Ertire afarmeni çalşmaly, ertine gyýt toy diýotyryn, gyýt toy gelýärdi, aranjy bolmaly ýara. Aglap çalşýan aranjy ba. Gyzylam gülýär alady. Aranjy batsaç. Ona şonu papama gelip aýtdym. Men bir afarmeni işe girdim diýdim, restorana afarmeni etýän diýdim. Ha, bolýar, ona işläber diýdi. Ona şeýdip şol gitdi şu restoran bilen garad kuchňasyna salada goşulyp gitdik. Garad şon ýaly kuchňa, restoran, giren soň içinde starşy, garad şef, ol bul. Bir şu restoranda şaşlyk pişirmedim şeýdip. Hemme samsaçylar pulny adyp işden çykdy. Dere 3-4 tan afçanty bilen aşağı düşýän kuchňa düşünýäňmi? Hamiri aýp 500-600 tam talyp çykar. Pizzaçylar işini adyp, hakyny adyp da gitse, haýda pizzamy şakır edip çykaryp şeýtýän ýörýärdiňmi? Hem ýokarda işleýärdiň, hem ýokarda, hem kuchňada. Ondan aýdam, mähri. Men gyýz wagtym restorany 10 mireçen işleýäne, 10 mirden soň afarmeniýan çalşýana algap o wagtlar gide diskoteka bardy. Diskotekada afçant bolýardym. Ýerden ýene restorany işe barýardym. 3 saat uky bilen işleýärdim. Men şu bu gyýlar artygyrak işlese ýemşarlyk galýarlar. Agydy meseden ýaşyňyzda kap 3 saat uky bilen işleýärdim diýär. Sen Robert bolaýmasaň diýerler. Kawat gelin köprek bolup, bede köprek bolup alyp galyp işledäýän, onu 10 mireçen da haýda alyň, din ýemşarlyk gitip barýarlar da. Men näme diýäkam diýen.
Şo derece işleýär. Onuň ýanky soň durmuşa çykyp gelen soň restoranda işeýli toýlar gidip dura. Hawa. Kuchня ertasyn zagatowka bolsa giýjeti bilen işlenilýär. Agyrrak toýlar arsa. İşleýän ýörýän mähre. Ýöne zato ýygnaýan. Düşdüň? Amsal üçin diýen 9-da işe bardym, akşam 6-da da öýüňe geldim. Hop baqadygan nahar öňünde iýdiň bazardan bazar eýlep, bula etiýär o dip gidip etijek bolup bir artygyrak iş etmedim. Bula plan kafeýe gidip buny ýaro gymmat dip ýatsaň, şuňy ýene menem iýip bilerin diýmeseň, men onu ertip sana iýdirip bilmeýän adyňa döneýin. Dogrymy? Sebäbi sen 8 sagat işleýän. Men 16 sagat işleýän. Onuň ýanky 8 sagat işleýän adam bilen 16 sagat işleýän adamyň gazanjam, ýaşaýşam deň bolmaz. Wagtyň geçmegi bilen ýanky saýlanaýar. Bir bada deň bolsa da wagtyň geçmegi bilen ýanky 16 sagat keň tatgyýar. Saýlanaýmalymy? Saýlanaýar şol. Sebäm şey dip saýlanýar. Şey dip saýlanýar. O energiýalaryny ýerden alýardyňyz. Bilemek ya men neme ýada mokken. Inne birazrak darlyk basýan bolsa basýandyr. Ýöne şu wagtam häzir bir gyz şu gapydan girak gatdyn. Dat bidat toy koýnam eýle bol, beýle bol ýa dün daşar ýurtdan geldik koýnagyny halamat ol bul bolsa men ýanky gyza ertireçen koýnak tikip berebilýän. Uly söze to öýe gaýtmaýan dikýän oturýan. Derre şakyr şukur. Şon ýaly. Gazanjagym bilsem ýatamok. Gazanjagym bilsem galýan. Ayka diamond diýilmeginiň sebäbi näme? Ýa-da diamond diýmek bu brilliant diýmek ýa-da? Ya özüňiz brillianty gowarýaňyzmy? Brillianty gowarmaýan, brillianty gowarýan ýene has göze ilginçlerini näme halam fokusum bir hilek näme dälle, abarty dälle, şoň üçin näjinçe brilliantlary gowarýan. Brilliant luboy gyz brilliant. Gadalmy brilliantmy diýsen brilliant diýär ýöne. Brilliant ady salonyň adyna dakdyk stop gelinen brilliantyň ýalpyllaş ýalpyllasyn nep salonyň adyna brilliant kän pikirlenip. Onuň aýkada şo kiçeldip diýär da gyýdlar aýka diýip o dostum diýär aýka diýip onu aýgödel diamond diýjek bolko uzun bolly. Onu o nurwala diýip aýka diýär her kim tanar aýka diýip her kim köp kişi aýka diýär. Bolýar aýka diamond bol şeýdem aýka diamond bol. Aýka diamond. Aýgödel diýip gat uzun bolly. Onun aýka diýip tanalýan da aýka diýip menen bas aýka diýip registrasiýa etdim registrasiýa boldy da gitdi şabelen. Şeýdem diamond adyňy. Hawa şeýdem diamond adyny gal. Hawa siz şumat aýka däli aýka diamond adyny bilen tanalýan adamlar gat köp tanýarlar. Durmuşda siziň sır berip paýlaşan joraňyz barmy? Doram ýok mährim. Hiç ýeli. Ýa-ni gyýlar şonda. Kim bilen paýlaşan? Sırym ýok men. Sırym bam, sırym aşk tam bilen paýlaşan bolaýmysy? Adamyň hemişe o tarapy bolanokda ýa-ni diýdiňiz, bugün gowursa ertir erbet taraplara mot bilýär. Kynçylyk düşüp bilýär adamyň başyna. Şolar ýaly ýagdaýlarda size bir gollaw berip paýlaşan adamlarymyz bardyr. Liboy ağlandı da aşk tam ağlayan, begenemde de şoň aýtýan. Sırymam mawar aşk tam aýtýanlar. Anlanyp. Hawa anlanyp. Ýöne sırly dünýä ýokmy kady aşkda? Waq aşk tam diýjek bolýar. Nährimen şartdan dilim ağdymda men sırly bir dünýä. Sırym maramar aşk tam aýtýanlar. Näme sırymyň badygyny bilemek şo. Plan sırymma şo aşk tam aýtdy. Kyn pursatlaňyz bolýar. Adamyň başyna bolaýjak zat. Hemişe gowat bolup bilen. Kyn ýagdaýa düşen wagtyňyz. Kim bilen paýlaşýaňyz? Aşk tamdyr. Başy hiç kimde. Teýa kyn wagtlam şoda ýanymda. Bir hilek durmuşda be şey dipdir ýa oýnap. Şoň üçin kyn wagtlaram aşk tamdy ýanymda, oňum kyn wagtlary menim ýanymda. Şoň üçin bir zat bolsa ola maňa aýtýan, menem oňa aýtýan. Ejem ýara men ejemem, men aýaly onam ýok, men oňa aýtaýyn, aýaly on ýok, men jora ýok işläp berem. Onu bu näme gelip güçlü daga sır berip, näme aýtjak mysal üçin sır bolu diýeni çaga olar näme aýtaýyn bular hemen. Şoň üçin bir zat bolsa, bir kynçylyk bir zat bolsa aşk tam aýtýan, ejem ýara oňa da aýtyp bilemem. Çalap şoňa kyn bolsa, plandat etmeli, tapmaly bolsa, aşk tam aýtýan, plandat edeli, dat. Aşk aýtýan. Başa hiç kim ýok men çevremde. Ona siz maşgalada ýeke çağa bolýar. Ýok, 4 çağa olar oglanna. Hemme oglan. 3 oglanna. Nenem gyz. Onun 3 oglandan nem olar ogl erke oglanna gara. Oglan bolýar, öz durmuşy bolýar, öz çağa, öz gelmi, gara öz durmuşlar bilen. Menem öz durmuşym bilen ejeňe sıraýdar ýalyk.
Qiyinroq turmush bolany daşyktam aýtdan, ha häzir agyrrak jaňlar datlar gelse, aşykdan plan ýerden jaň elde däwelin, şonu ejen aýtsaň ýüregine tutýar. Aşyktam aýtdan, swýada bolawardy. Durmuşyňyz we ýollaşyňyz ýok wagt kim bilen paýlaşýardyňyz? O wagtlar Joraňdyr o wagt ýöne men bir hilek näme joran bolmady daşal. Hiç ýanyňdan aýrylman zat et, syr berip şon ýaly jorama bolmady. Ömür işlämsäň, işde-de nämerak bolup işleýäňda starşy bolsaň, teň bilen hiç kim tirkeşmeýän starşy hawwet duranda, haýsy bir afçanda syr berjek. Düşdüňmi? Şoň üçin işde-de bilemok. Hiç kim bilen. Gennejeler zatlar bolaýmasa, kümüş dagy bolaýmasa, doganlaryňyzyň içinde bir özüňize ýakyn görüp bir ulýymyz ýakyn görýän, kakamrady. Olar bilen Ýakyn görýän. No syr berip bilmedim de. Ýa-ni diýdiňiz we afçant bolup işledim, kakam aýtmadym diýdiňiz. Oşolar näme? Ana Batyr o wagtlar. Batyr aýtjan bolaýmaýyn. Şoň aýtjanlar, Batyr aýtjanlar. Batyr bilen tirkeşýärdi, kana joram ýokdy, şody. Afçantda wagtym olam ýanymyzda, gullugadan soň birazjyk sowully. Gullugadan soň ol gullukdan gelen soň afarmlene başlana tehra bilen başlady. Tehrada afarmlene etýän ekenne, boýan ekenne gidip gullukdan gelen soň ol şon bilen başlady. Ana o wagtlar oň aýtjanlar, onu tam durmuşa çykyp gelen soňam näme? Ýollaşyňyz. Batyr nämeňiz? Batyr bilen gatykän videolar. Şeýle. Mela prezident partiyada oturýar, odam ýyzymyzda oturýar şeýle. Videolarda da köp yerlerde hemişe bile görýäsbe. O çağaşa 1,5 ýyl bolanlar palatasyny alyp şöre näme takdyňmasaň, TikTok'dan padyňmasaň, sen klientiň bolmaýa palatan köner galy täze alsaň alay diýip. Onam şu internetde çykardan hem aşykdam. Düşdüňmi? Indi diýere häzir gelinler, "Way mundan gabanyn ok, way nämeden okmy" diýip. Batyr alyp internetde sokon, şu gullar dakyp berdi Batyr. Men diýdim, Batyr dakýaşlar muhjak diýip, içine asfejide bir manda eden ne diýip. Batyr ça, ona Batyryň aşykdam taşdy. Gowaglan eken, o näme işlemeş ol? Ay, şu afarmen etýän gapy sapy diýdi. Ona palat allym diýdi. Olam kän iş ýok, dur diýdi. Täze plansada goýup allym diýdi. Ey, onun sen köneler dursa, aşyktamyn etken bard aýt, nirde gursaň, bu gitsin aýt, gurýan ýeriň mam, ey plant çyslada bar gitdi aýt sen, Batyra kömek et, aýt, gurläp ber, on synow, mun synow, täzeligini aýt, täze palata kyna. A Batyry men ýanyma dykyp internetde belleden aşyktam. Aşyktam, onam diýär aşyktam senden gabana nokmy diýerler. Bular iki tane video görýärler, dänim hemme zady çöziýe özler. Batyr internetde sokturdan aşyktam. O, şunu hä salmasaň, şun palatada köneler, haly dursa köneler, aqsatlar dursa köneler, şunu sen gyýgyryp bolsun, şu çağa berge edip alanmaly, üzsün bergesin diýen aşyktam. Düşdüm, o, diýmese menden o Batyra görmesen reklam etjek diýen ýok. Batyryň maşgalasy ben gabanana. Ýokla bäwul gabansan klientsiz galar tagy Batyr. Bäwule de diýen men bäwul kelän artma diýen käwa gaharmy ýetirýär, goýbara nokta oňa. O çağa palatan işli afermeni de din jalmal ýerine dänim goýbara nok bolyn. Menem diýen. İşleýän wagtam goýberme. Onu diýen, bede getmäne diýer, giýjelerine bede ýere daňa çen howlyny. Şonu da goýbermän gitmediň, görüň şonam iş. O çağa işleýänne görenok. Agdip bir keýge bir ýere gidip ýeşjek bolsam görýärler. Onu bunam görmän gözüňizi ýumung diýen. Onam görmän diýer. Bir adam öler ýaly işläp bereni görmeseň, din çalýan wagtynam görme. Ýa-da işleýännäm gör. Şoňa da gadyr hormat goý. Şo çağa şu öýü üçin bir öýüň ulusy. Hem taçyn men öz öýümüň nemese, has nemese has pena, mama seretýän, liçenýeti, onsa ejeme men seretýän. Düşdüňmi? Oglanjygymyz öz maşgalasy bilen daty bilen başagal, her kim öz maşgalasy bilen bu wagt şeýle. Onuň men seretýän, ölen Batyryň şeýle öz maşgalasyna Batyr seretýär. Bir hil kaka ýaly seretýär. Şu oglanlaryň öýörün sereden Batyr bilýän. Tanaýan bolsa diýerler, hawa Batyr şunu ýaly oglan seretýär diýerler. Onuň ýankyça şo derejä bir maşgala, 2-3 maşgala sereden soň kaka bol seretdi. Bir din jalanna da haqqy Batyr aşa. Biz şunça işleýär mehri. Biziň bir adyjyk din almana wagt. Onuň biz din jalýan ýerimde malt edip goýýatyn, munam görýärler. Hoppa bular din jalp böyle. Din jany. Biziň o giýje o nir işlänimiz hiç kim görenok. O Batyr gidip lesniçeden ýykylýan, taýyp ýagyşda gaýdýan, onu hiç kim görenok ýankyň, ha? Bunu görýärler.
Giyce o taydan palatan götürüp şäheriniň o çetine akdiýany hiç kim görenok. Gidip biz birçe manten şey diýip ýetek hemmek şan görýär. Şoň üçin ha men diýen bägule adyjy gollo diýen. Maşgala ýaş bägulyň baly güni bar. Bägule gösteren bolýar gelinler. Hiç il bägule inanmaň bägulyň han güni bar. Bägul bir öýüň han gelini, bägul garryňam gowy hormatlanýan gelini, gaýnyňam gelinleriniň uzy öýde tamad ýapýan bägul hemme etýän bägul. Öz öýü bar, öýü üstüne krişas, üstüne 4 komnat jaýlary bar. Bir el ýagda, bir el bala çağalarla gülýaly geýnýe, iýe etýe, ýerine sowgatçygyny alýa. Gülýaly. Ondan soňra bägul batyr görýäm kädiýe. Bägul batyr görmese 5 tan çagan ýerden bolsun. Ýerden bolsun. Aýt, agdym açdyrtmaň. Biz batyr günni bir 5 min çykşy gelik diýerler, ýa geç gitip barýarlar, sowlar bir kofçelýär. Şo wagtda men kamera şey diýip tutýana, bular görýärler şo. Ana her kim ýazýar köplenç kommentaryda negativler. Ýene batyr. Ýene batyr. Batyr şol men şey diýip aýtmadyk bolsam, men genjeler, men hormatlayan genjeler onu tutup olam şey diýip tanalykdan sen tutýanda aýtýan da batyryň garatdajagy gülýär sowdu da diýen sözüne durdy. Hakyt ýanky diýen palatada gelýän eken ýa. Sen joralyň tutýar, sen aýallygynyň tutýar, sen eltileň tutýar, sen tarap tutýamyny. Men ýene birini aýtyp berem, o tutýar şey diýip batyr bolup giden, şey diýip çagan klient köpele. Ondan bägul hiç dat diýme. Diýse de men bägule mihmançylyga baranda düşündirýän bäguljan azık azar berme. Aýallar ýerräk geldi ýa dogry. Bizem otursak oturup galat, o da dogry. Ýygynan ýerräk onuň ýa bolmasa diýär-de, han aşktom diýär, aý gözel niraksa ýanyna de sen men akdan ok diýär. Men çagama men ejem feret diýär. Ýerden adarym ýdary ýok, oňşon bilen ýeke jogul bolansa. Bägulyň 5 çagasy bar. Ondan bägul uzy ýaşmak gelin biz çapytym çap biz balak kılan bolsak ala biz işleýän ýelin bägul öýde oturýan ýelin düşdiňmi? Bägul deň däl şol işleýän gelin öýde durmuş ol bölek bolýar. Öýde gelin bilen işleýän men erkek kişi ýalakka bolup gitýän. Men bilýärmi erkek ýaly ýerden turýan işleýän, akşam barýan ýatýan. Düşdiň hawa men arada da video paýlaşdyňyz şoň ýaly. Hatta TikTok'da, Instagram'da da işleyen okulluğu bilen işläp ýören ýa-da öýdäki denk saklap bolanok şol. Häzir bägule çık bar aý gözel ýalakka bolan internet ýöretden işlediýsen bägul durukka ýok çağajyklarymdan aýlana öýüm bolsun o borkama deň bisin düşün bolaýyn diýe. Düşdiň her birden anyň öz oňarýanda men biz bir hile erkek ýerine bolan ýalakka çaga bolanmysaňmy erkekliň işýal ýerden aşama işläp ýören aýal bilen öýde oturan aýal deň bolanok. Ýöne yaşayan näme diýeli ol? Bagtlymy diýsen, menen bagtly bägulem bagtly. Men işleýänlik men betbagtlar. Ya bägul öýüne otur çagalar bilen betbagtlar. Olam öz uğruna bagtly. Men kim işleýän we menem nalam okturmuşymdan. Menen bagtly. O tarapyndan ikisiniň hem ýaşaýan bagty deň bolýar ýöne. Şo diýene bägul öňe bir 90-yň gyýdy, öýde gyýd, näme öýde işetýän gyýd, düşýär 90-a gelin uzy ýaşmak kıl ol kruk başka bolýar. Düşýär. Biziň aslymyz daşawda diýreýär, ýomda diýreýär. Biz näme? Taçmydy kesik, balak kyldatdylam gezi berýär. Birazrak biz savremenrak bolýar. Düşýärmi? Bize hiç kim hiç bir hile papamam diýärdi. Gyýdym balak geysen gey, türkmen köýnek geysen gey, näme geysen şu öýden geyip çyk diýärdi. Plan ýerde balak kyl gördüm, planyň gyýdym diýmesinler, öýden geyip çyk diýärdi. Menim şondan arkaýyn balak kyl gyýdy atmam açyk geýnýärdim. Şu wagtam şu eşigime towuma tokdyýan. Aşk tamam düşünjesini aýtdym şu samsagrak, oýnatgyrak videolar bolsa, kilçerýänler. Şu operator aşktam. Düşürýän şol onuň o gawanyň okmy diýäňe de düşünjesi şoň kabul edip bilýär şol erkek kişi, orsiýalarak erkek kişi düşdüň. Gawany we maýan maşgalan öýde oturdup bolmaýar. Näme gawansyň? On bu telefon we nerdedigini bilip bolýar, näme işleýäniňi bilip bolýar. Näme gawansyň bizim? Gawanlar ýalar düşünjesi giň. Eger gawanjaň erkek bilen ýaşaşak bolsaň, işlemeler bolaýmasa, onu öýde oturmaly bolýar. Onu sen işle, gadan nimel bolýar. Men ornumy çalyşýan, men öýde oturýan nimel. Irden naşam öýden çykman, o borka biş şo bolýar. Eger ýollaşyň gawanjaň bolsa işläp bolmaz. Bu döwürde de internet ýöretmeseň iş ýöremeýär. Hadatam sowdada ýöremeýär. Şoňa birikkä şol 99%. Ýöne gawanjaň diýem işläp ýören adam alyp öýde oturdup bolanawa. Bir gün oturdar.
ikun oturdar, üçlenjün ýanky wöh diýer, oturmaýa. Oturmaýa o gelin. İşläp beren gyz bolsa oturmaýa. Şoň üçin diýdim ony. Gyz käwagt oglan tanışýar, internetde görýärdi, tanışýardanym. Öýüne oturjak bolýarda ýankyn 6-dan soň. Öýüňe bardy ejenler, öýüňe bardy jaň etdi maňa diýär. Ay jan nogan, şo gyz 6-dan soň gidip joralar bilen restorana barıp ujun ýene näme bolýar. Gidesi gelýär, täýär ýanyk işläp berenler gidip barýar, düşdüň. Iýip içmäner, gidip iýip içende näme öýüne oturjak bol. Sen öýde oturjak bolsaň, amykyl öýden çykmaýan gyzlar bar. Ba, Hitrovka ba, ba şon öň basmoý bardy. Ba. Okuwgutarda 9 klas ejeti bilen öýüne oturup çyk bazara diýär Toyotamga öýde oturan gyzlar bar. Aklyňa dönýär. Ana şo taýdan tapsen gereňi. O işden internetden tapyp ýankyny alyp öýde oturdup bilmeýän diýär. Garlyş ýa onu oturasy gelenok ýanky. Oglanam oturdasy gelýär. A sen öýde oturan gyz tapay. Çyk diýende de çykmaý. Onuň sen bagtdyl bolýan. Düşdüň? Çyk diýende de çykanyk sen bagtdyl bolýan. Ene bagtyra bilen bägulýar bolýan şonu. Bägul öňem öýde oturan öýçi gyz. Gelin bolup gelýän ýerine de işlemelär. Ýanky geline taksamyn melär bäguller. Şo öýdi batyrdaga gidip getirmeli. Bizde çyksak taksamyn gidip bermeli. Plan ýerik Nirde diýen, "Huy ýaşkdan men plan ýerde diýende de hiç gopbat turanok." O maşgalalar bägullagy şo batyrdagy akitmeli, getirmeli, öz maşy howlyň içindäki maşinalary şon ýalap maşgala düşdiňmi? Biz arkaýyn ýola çykyp minip gidip bilýär, biziň düşünjämiz başga. Düşdi? Hawa, häzir bägule bar çyk diýende de çykmak garanky şoňa çağalar taşlap ala deder oturar gyzy nämişlerke, oglum nämişlerke. Düşdiň? Amaňa häzir öýde otur diýsen öýü garanky. Şoň üçin oglanlar eger öýde çykyp gowurýan bolsa, geliniňiz öýde oturmaly bolsa, hakykatdan 9 klas oturup öýde oturan gyzlar bolýar. Olara ýapyşýaňyz, sen pikiriň bilen şo gyzyň pikiri, sen höwes edýän adyň bilen ýanky gyzyň höwes edýän ady deň bolýar-da. Gidip oturýan gydyrmyş, onuň gider otur aýyrlaşmak bolmaýan, gider otur. Akamana. İşläp bereňiz alyp öýde oturjak bolsaň, durmuşa çykýan çaýanky bor diýse de durmuşa çykansaň bor diýenak. 99% bor diýenak. Täze gazanyp bilýär şo. Gazanyp bilýärkä gazanasy gelýär. Düşdüň? Sen eliňe seredesi gelenak. Sebäp gyz wagt puluň tagamyny datdy da, işläp gördü da, özi işlete gazanýany bildi de. A senden diläp alasy gelenak. Düşdüň? Şan ýaly. Gaty ýagdaýyň galarak bolup öýde oturtup bilemese, aňsat öýde oturtup bilmeýän. Ýöne bir-biriňe düşünüp ýaşanyň hafga bolaýmasa. Şoň üçin öz höwes etýän adyňy, höwes etýän gyz tapsaň düşünýän demekre. Düşündirmegem gerekkä ýanky. Düşünüp gülşäl öýde oturmaly. Şo durmuşy diňe öýde oturmaly öýde pikir edýär. Toý tamyňa bolsa gidilýär, bazar bolsa gidilýär. Asyl durmuşy öýde oturmaly şo. Şon ýaly. Ayka gepleşigimiziň başynda siziň edýän işleriňiz barada gowy soralar we jogaplar alanlar diýip pikir edýär. Siziň tamaşaçylaryňyz indi bolsa şu taýda siziň tamaşaçylaryňyzy haf köp gyzyklanýan bolsa, haf köp gelen biler. Bu sora ýolaşyňyz barada, maşgalaňyz barada soralara geçdik. Her bir maşgalada öýkelemek bolýar-da. Öýkeleş gördüňizmi? Öýkeleş görýäsmiz. Kim köp öýkelýär? Men köp öýkelýän. Birinji bagşla diýen kim? Ol. Öýkelýänem men bagşla diýenem ol. Sebäbi men gyz maşgala, men öýkelemeli. Men arasynda öýkeläp durmaly. Öýkelemeli bolsa men öýkelemeli. Men arasynda şon ýaly. Bagtly oglan 1000% bagtly saklayan 100% ýöne arasynda men bir hilek näme diýen. Erkek kişi işläp börüňiz diýen, gyzlygym ýatladyna şoňa diýen bir bahanaçyk tapýanyna öýkelýän. Onuň sowgat alyrtýan özüme. Oşo sowgat gelme suratyny uratýan maga diýene girene şu diýene diýär menem şo diýen. Günne de prosent galýandyr diýen. Bir gün men size getsem şol, 2 gün getsem ol, 3 gün getsem ol diýene. Onuň jiýim barýar ýany gyýy prosentin galyp gitip barýar sende. Şu sapara diýen men ýallaklamaýan menem görsün ýallaklamaýan bolsa diýen. Ýöne hukman özü. Sebäbi men işleýän denan, ýöne işleýän denanam arasynda hüllü etip haça ýylla bir sapar. Men gowy öýkelep ýylla bir sapar. O käwagtçyk şeýle öýkelenýär. Ýerden işe getirip giden Hongkong bolýar-da, akşam gülýär bolýan. A käwagt gowy öýkelýän. Bapşe jaňlaşylan 2 gün, 3 gün hiç ýylak sen ýok, men ýok, şon ýaly bolup gedilýär. Şonu ol ýallaklaýman hukman. Sebäbi men denan men asman ýere gaçanda da men şo tarapa bir adım ätmejegim ol bilýär. Şo tarapyma men gaty bir hilek
كاوات كان هيك أقولنا كاردام شن شايلين تسنة دي هذا من أشتى شن شايلين تسنة أقولنا كاردام لا تي إيه خداي تي أقولنا كارمن مخري يذ براتسنت باليمين بيلان كارو يونو من ذينان ولا نمتين قوي ديان نمثل بركي أول رمانتي أنا ديانا إيلر بايلش يا ديانا وات أول شون يالك من هلو مدنا بركي أكيد برمانتي دب يو أنيال شون تين عرفنا أذم مونت كذا يعني تاب يعني نعم شيء öðum ittjan sån ذينان نغمة بليان بر ذينان بعدنا بليان تدي ثين بركي إيركولم لنجيف بران ياليان مين مشتيان ثين مشتيان يردنا ناقص مع إيشتيان أول برات كله هلت منيان إنه هلو تيب كيليه ذينان ما شاء الله هكمان بارلان إيجار يعني داق بالمثلين بلر بترمال شان إيتمل بلر اللي بر ذينان بعدنا بلثن وضع ثقلنا نبير يا البربير يا مين ملان بالمثل Yoluşumu bile ne çinciyle tanıştığımı ben nerede? كمان فكت Nerede? رستوران من ستارش أفتات ولا مشي لفتا من من إلك علمة تقول ميشة بيوم أدين أودن أولن أنا دفتان طول لا علمة تقول ما تنشكر بكيرتيش بيت girdi. أنا شو وقتلر من قوة يعني يعش من كتشي من قيد أولغلان آخر بالريادة ثنا ترى بولين من يانقا بالرت مجك بوليان من نقول رق بركياش وعرام ذا أنا في سوتك أقول مكتوى قوت من مكتوى ترى قيد ولا ثنا هذا أقول رق قيد يالور إنم ستارش ولا ثام أفتان تلانغور لشتان برخي لا ما تبرخي لي ذم تنغالا نقيان أي ذي ورا مق أنن شل يال ورا تمن نارستران أوتتنجم كرايونا غايتر تقولنا تذكر تمن نارستران على تنجم كرايونا شلون أوتتنجم كرايونا يرى مش وقتين بير بلا ميناش ما يرى شو وقت يرى ترت شو وقت يرى ميان شو ما ياش erkekler mi vermiyor? يرى ميان ماشينا من ريب عليك تيا أو ترالي بس فا إذا ندا ترالي بس من قايتيا من يجمل لباريان إيه ثاقولش يا ترالي بس من ياد قايتيا إذا كنا تويق وقتي تاعت باش تيستن تكادك مني أتذا ترى يرى ترى تواردن وقتهم جيت يان بركثات يتيان رتم آخره شو ترى تواردن يرى أتذا يليث أنن كنت فرقتن أصلا أفقدن إذا ترى لبس من كتيا من جملة دقاليا أي كفي قلنا لك وقتنا بناخلك كتير أبيش نبرون مبادلة ناميش نرلن مشغولن يعني برون يورم دور فعودن وقت ناميش فربيت يعني يرم دور ثاعت علق يردن ترياث بعض ردال ونايداين هو كيوات بعض ردال تياث إيشا غليا زاف تريدنياث أشكتم إيشا غتيا من غاليان نثون إيش فلان ونثون ها آلت تايدده يا أبتفكا يا بير قرارة ورياث أبتفكا برثا دقدن غارنا تسان ونثون أيوتياث يا ونثون بير قرارة تايد بول مثلا يدل ردات ترى بير قرارة ورثق on mirngarna sen bir qararda bolyat ondan soň öýgaryat öýde de ýanqydy ismýalakka ol täze modeller gözleýär zawodlar bilen ýazışýar ol ýüklenimi kargolar gelýärmi o zatlar çödýär ýükü ýoly çödýär hawa men bu zatlar çödýän bahalary ol bul şoňa seretýän günnelik bolan sowda seretýän hasap etip men ýöretýän bolly şo taýda bir 4-5 saat gije galýar birden ýene tänim ýerden saat 8-de çenli telefon für wagtyňy geçirip bilýärmi tak geçirip görmedim. O wagtsam geçirýän. Geçirip. Häzir o wagt ýanna. Şonu owada internet petrek owada geçirýän hediledip diýinçalýan. Wa internet bolmasady diýen. Internetden bir zatlar ýöresedi diýen. Internetde ýörese has bir hile kellem agyrmajak ýaly. Internetde kän işleýän. Goýmasaň sowda ýok. Ýene goýsaň mysal üçin guşşaga ýetirip bir parlanýar köýnegi. 10.000 prosmotrardan şo taýdan bir gydylar, iki gydylar gelýär ýanky. Koş alyp gürläp goýýaňa 100.000 prosmotrardan hatçaba 50 adam alsyn ýanky koşu şeýdip satýar şo zatlar. Internet bakym satyp berýär. Şo sowda üçin, günüň üçin, biz günümüz üçin olan ýaşadat. Ýylar diýär şonu daşymyza terdi. Ýöre, onuň arasynda bir ýören bolbam goýýan da ýöne zat satyp durmaýan, gowrak bir adam goýýan ýa-da. Onuň bu internette bizi görýänden kellesinäkdat keypine ýöretýändir. Keypine internet ýörediljakmy jan? Keypine internet ýöretýän adam öýde oturan adamdyr. Ýerden näçe öýde ýenjin aýnan bolup gülsi palawa oturan bolsa, şol internetin hobby şol. Şol ona şol beýenip hobby etip ýöretýär. Biz şuny günümüz üçin ýöretýär. Internet günümüz üçin ýöretýär mähre.
Eğer şu zatlar internette satılıp bolmayan bolsa, onu internet bilen ullanmayan. İnternet bolmasa fevda yok. Şoňa ýeriňizi şon bilen aýlanýandyr da. İnternetten zakat edýär, internetten gelýär ýanky zatlar. Dogrymy? Kargo seredip oturat, nirek gelýär, otak butak şeýdik gelýär. Bu zatlar internete koş, internete sumka, duhy, hemme zat internetiň üstü bilen satýar. Internetiň üstü bilen aýtýar, onuň üstüne online gelýär. Şon ýaly. Şeýdi we market edilýär. Yan yollaşyňyzy aşky tom diýmeňiziň sebebi näme? Aşaň aşky tom. Iýmen aşky tom faýda almaňyz. Men evime diýip bilemok. Onuň o wagtlarym türk kino görýärdik. Onuň olar bir kino görýärdi, aşky tom diýilýär. Aşky tom diýip tom biçik bolansaň, menim aşky tom diýdim. Ola menim o aşky tom diýorsam men hordan udyna olama aşky tom diýär. Hiç gyrlyşyp duran ama bular diýär-de käwat işte uruş ýatsa bir zatyň üstüne bolýan. Urşup durkan adam aşky tom. Ay aşky tom esa aýtma diýär. Menim aşky tom aýtaňda näme diýen. O meň adymy tutup görenok, meniň adymy tutup görenok. Bir-biriňiziň adyňyzy tutup görenok. Tutup görenok adymy. Ene maşgala barada kän wayn videolar taýýarlap goýýaňyz. Bir maşgalany agdy ber saklamak üçin näme etmeli? Boy bu mehre. Bir maşgalany agdy ber saklamak üçin näme etmeli? Esasam agramly bölegim zenan maşgala düşýär. Denana düşýär. Ne hir maşgala barda. Öýüň ýüküni deň çekişýän maşgala bar. Biziň maşgalamyzda diýeli deň çekişýär. Menem işleýän, olam işleýär. Nemeden gidäýel misal üçin türkmeniň diýeli 80% denany öýde oturýandyr, erkek kişi işleýändir. Dogrymy ýa 50% işleýänkä? 80 niýe? 80%. Şonu şo maşgalany gödüňmize getireli. 80% denanymyz öýde oturýar, erkek kişimizem ýerden gidýär, akşam öýe gelýär. İş üçin, öýüň gazanç üçin. Şo maşgalany agdy ber saklamak üçin ýanky öýde galan gelin bara. Ana şol bir güler ýüzli bolsun, hiç ber çykmasyn, ýanky gazançyndan nalamasyn, az gazandan ýan diýmesin, birazjyk wagt bersin, ýanky gazanç köpelýärmi? Ha, köpelmez ondan soň diýäsin. Köpelen akwan, ýeten akwan platysdan. Ýerse diýere uruş tozurmasyn. Ýöneje dadyň üstüne uruşmak. Men işleýän akşam öýü ýadap barýan, ondan soň diýen internet. Şondan soň neçe gülse de aşky tom ýüzem maňa ýakanak, men kam ýakanak, kä wagty güler ýüzem ýakanak. O wagtam arsaryara gelin. Onuň agdy berlik nirden bolsun. Şondan soň öňüne gyzgynjak çorbasyny goý. Ýylgyryp bir gelinmi diýip, belan köründen gelsin, ýanky işden gelmesin, ýene bir ýerden gelsin, bilmezlikden gelsin. Sen näme bolsa saňa getirip oturýardan, bizsiň ýalan açdal, garnyň aç dälmi? Çagajyklan garny tok dälmi? Bir ýylgyryp gapyny aç. Sen halyňdan hal ahwal sorasa aýt. Bolmasa özünikin sorasa aýtmasa ýene sorama, gyzyň naharny oý geçir ýatyr. Ýerden ýene ugrap. Agdy berlik bolardyr. Jyda bolmasa bir sora. Bir zat ýüregiňe düşýän bolsa bir bileme agdy berde saň arsaryýanmy? Ýa erkek kişi tamam ansat arsaramaya. İşi bilen günü menene işimiz günümüz bilen aşkam iş bilen günü bilen işleýän adam ansat arsaramaya. Ýöne öýde oturup denan plan ýerden elýärmi? Ýa bolmasa gelen okmy käwat diýär-de klientler mele gaýnatalar elýärmi köplenç. Şey diýär, biz öý üçin işleýär, gennejen aýda diýär. Ýöne gelen men şolary diýär. Aňyra başy zatlar geýsin, aňyra başy gyzyllar zatlar takantyn nip biz işleýär diýär. Biz inden soň nirek gideli ýoksam indi gelin edinip beren adam da şonu da gennejen diýär öýe gitgelsem iňilleýär diýär. Biz inden soň kim başyna ýapsa nemem wagt genje janýan. Şu ýaşdan soň şu çaka sen äpber gitmedik bolsa indiden soň nirek gitsin ýa olin onna da öýe irelsin nip genje. Gitselse de iş üçin gidiýändir. Bir oturuluşa gidiýänem bolsa iş üçin gidiýändir. Işem diňe iş bilen çözülýär. Käbir işler oturuluşyk bilen hem çözülýär. Gitmeli sen şo tak erkek kişiler. Ondan soň oturuluşykdan gelýän diýip bir sarama gençençen. Saňa şu salamynça diýen magazynyňdan geydirjek bolup isläm zady geydirjek bolup ýylla bir kişi tapar daşar ýurda akdyp gezdirjek bolup şol adam işleýär. Ya daşar ýurda başga birini akdyp gezdirýärmi diýsem ýok diýär. Teňi diýäňdäm ýan. Ha bol. Onna diýen gapyny şeýdip atsaňda planjan gelinmi diýip başlaýan. Bar agramy dökülsin ýere. Ýankyň bar ýa-dawla. Oturuşykda da olar oturup diýinjar gelenok ýa-da gelýärler. İşte şoň üçin denan neçe ýylgyryp bilse ýylgyryp aňyryn ýanyp duraýsam sen şondan ýaňa ýöne
yılgırabat kapyn. Yılgırabat, şup öýe baranna sen şu ýüzüň görmesine yılgırşyň görsün, şoň üçinem ýanky erkek kişi öýe barsyn. Düzeler. Bugün düzelmese ertir düzelmese bir gün agda bir bolar şamaşgala. Ýöne sen kapyny açaň da aňylla başdan olan berse bir şapbady gidersiň togalanyp ejeňlere agda birlik nirden bolsun. Agda birlik diňe güler ýüz bilen bolýar, başga bir zat bilen bolmaýar. Güler ýüz bilen hemem yuwaş gurlamak bilen bolýar. Mesela gaty tonna gurlasaň erkek kişiň gahar gelýär. Yuwaş gurlasaň şo öý agda bir bolar. Haýsy öý agda bir däwirde şöleýdi goň gatydyr. Neçe gaty gygyrdyňsa olam sen esmejek bolar gulagyny gapar. Ýeke jamaatlagat şol gapyny güli başdanlar boldy. Erkeklere nähili diňe bir aýan maşgaly däl, käbir aýan maşgalalar bolýar. Maşgalany. Erkek kişi, men erkek kişi diýelim, olara näme maslahat bersem käm. Köp erkekler bolýar. Ýa-ni diýdige işläp ýören gyýyp maşgalany alýalarda öýde oturjak bolýarlar bolýar. Ene bular hem aýryşmaga sebäp bolup bilýär-de. Şolara nähili maslahat berip bilersiň? İşläp beren maşgalany öýde oturdy. Sebäbine şuňa ünferýän soňuz ýaşlarymyzyň agla we bölegi aýryşmak bilen bolýar. Gaty köperleşmek. Yalan sözler balyalarda. İşletecek diýip alýarlar. Tamam işlemersiň öýde otur diýerler, oýun etdim diýerler, etmäň diýene şoň üçin diýen. Dogrusyny dogry aýdyp alaň. İşletjekmi sen şo denan? Okadym ýanky, öz ugruna okasy gelýärmi? Molim bolasy gelýärmi? Ýanky doktor bolasy gelýärmi? Haýsy ugrgy toran bolsa, şol ugrdan sen şonu maşgalaň, ejen kakan işlemeni ursat berjek bolsa sen şonu almaly. Näçe pulun kän bolaýsyn ýankygyň gownuny öz işinden doktor bolmak ýa molim bolmak ýa ýene bir zat bolmak ba bolsa, şoňy şo arzuwuna ýetmeli. On maşgala urmak kalara, işle dert diýerler. Ýok, okady däm, işle dert dagy oku tölewnüm eder diýip alýarlar. Amin. İşläni aýanky. Oňa ýüregi böküp dur, sebäbi okuwa girdi, kursaşlaryny gördi, şeýle, uja gördi o taýsyny. Ene şol ýerden bir tirkilät geýnip işe gidip çyka sagat. Haçaby ýarmy stawka işlede de gowny suwçya ýanky gelin. Şoň höwesi şol geýnip gidip gelýärmel şota. Şon ettirip bilmejek bolsaň başdan şon yalan sözläp alma. Onu esasy wagt aýka maşgalan agdy bir saklamak üçin erkegiň we maşgalaňym ikisiniň deň aramlygy deň bolmaly däme? Güler ýyl jogal aýtyn ikisi. Esasam aýan maşgala. Esas aýan maşgala. Ýylgyrdan hemme zat çedilýär. Şuňa ýaňam diýipdik, ýaşlarymyzyň agla we bölegi aýryşmak bilen bolýar. Şolara näme maslahat berip bilersiňiz? Gaty kän duşyp bolýar, edil häzirki döwürde. Şo Allah walyalar diýene mehri. Allah walyalar. Allah albasaňyz ýanky genje bolsun, no gaýyn genje bolsun, öýlenýän oglan bolsun, ýanky gyýda beren sözüňizde durmaly. Allah almaň ýanky. Allah walsaňyz şol aýrylyşýar ýanky diýene. Okady, diplomy we eline gyýdyň ömür arzuwy doktor bolmak, ýa bolmasa gyýdyň ömür arzuwy molim bolmak, ýa bolmasa ýene bir zat bolmakmy ýanky? Tenem alýaň da öýde otur diýen, öýde borket, damaşny bolýan. Haça ýarym stawka ýanky gidip gelýän işe. Şoň arzuwy şo iş. Sen on alaňda bor, işler. Ýaşanmasan gerek gel, ýaşmak diýip alýarlar, ha? Alan soňam muny berdirýärler ýaşmakda. O gyz barmaka odatlar diýmediňmi sen? Dogryja aýt dälden dogry habar. Mene alam soň biziň tiramyzda işdat aýyp görülýär, geňörlýär, gelinimiz işletip biljek gel. Öýde oturjak diýseňä maňa bir el ýagda bir el balla bolar. Ýöne öýde oturar diýip, onuň ýanky şoňa rady bolsa barsyn. Allah walyalar ondan soň aýrylyşýarlar. Allah walmasynlar. Gaýnene bilen geliniň arasyna gatnaşyk nähili bolmaly. Ene sizin köp videolaryňyzda da gaýyn gelin gatnaşyklar bolupdyr ýa. Ene daja bir videoda çekip goýdyňyz mysal üçin. Näme üçin gyýzaryňyza bor diýäňiz we gelinleriňize ýa bor diýäňiz. Ene şolar ýaly memeleňize bir näme maslahat berip biljek gelin bilen gaýnyň arasyna. Ene mene şolaň ikisiniň hem gowusyna doşursyň niýemetsem, gaýnyň hem geliniň. İkisine de misal için erwet gaýnama niýetçe gelinema da içinden aty getiren gelinema. Bu içinden aty getiren gaýnama. İkisini deň. Bir gow gaýnama. Ýanky gelinini bara gelinini gyýdyndan meter gow berýän gaýnama. Düşdiňmi? Gelinim gitsin, gelinim gitsin diýýän. Ýa-da
ayralayan var. Yankın. Qıydı bilen deňze taklayan gaýynlar var. Qıydı näme geýse gelinem geýýär. Akäsi bolin bu qıya. Muňa da bolýar diýe sen geýinýär. Ya da bolmasa qıydynyň gowdurmuşda ýaşaýanyna begenýär. Mysal üçin diýeli giýewsi qıydyny akitýa berkararda oturtýar diýerler. Sultana embedi ýidirip içirýär. Oglan bu gün akşam daşaryk çykyp iýitse gelýse geline bolanok öýde planlat pişip otýar. Näçe sen qıydyn gidip giýewiň bilen iýitip otyrka öýüňde oturan gelinem ho gennejan qıyda. Sen ogluga gidip onan bir ýerde oturyp uzunjyk edinenden näme boli asman ýere gatjam, ýagdaý soňa çatýan bolsa, oglun akitjek diýýän bolsa, waýna turýar. Ýok öýde planlat pişip otýar. Qıydyn gitdi gençejan. Bu da birinin qıydı. Şoň üçin ýa qıydyn ýaşaýan durmuşyny oglun geliniňe ýaşatjak bolanna bulamasaňyz öý afa durar. O geline mallela görüp otýar. Qıydynyň şon etýänini. Asyňam oglun akidip ýidiresi gelýär. Goýber akit bar ýiwçik gelýäň diýär. Bolmasa bola ýörüň bunu ertir gazyryp ýerli gidip ýiwçik gelýäň. Şo sen maşgalaňa ýan ýetirmeýän bolsa, ýagdaý ba bolsa gidip ýiwçmäne. Etmeýärler. Iň elementarny datça nahardan onu o geýüden, padarkadan ondan hiç zat agdamal. Ya bolmasa qıydyň doglanyny bolsa, qıydyňyň doglanyny goşuşyp plan dat etmelisiňiz. Geliniň doglanyny bolan öýdeki kile palawşy. Plan dat etkiniň geliniň doglanyny qıydyňda plan dat alyp berdiňi da hawa ya bolmasa eltiler üýşrak gatyn. Şoň doglanyny plan dat etdikden organizowat edýän bolsa ýanky gaýyn geline de deňetsin, qıyda da deňetsin. Qıydyna etdirtýär oglaryny üýşürip. Qıydyňyň doglanyny plançadan ýatdan çykarmaň, ýeri bilen gutlamaly, sowada barmaly. Gelin görgülen ýene geçikdi bolmasa ejelerini uğratýar. Ondan şondan öýke kine başlaýar, şondan çişýär gelinler, oňşak gelinlerim ondan oňşman başlaýar. Şon ýaly. Ya da bolmasa bölek çykmana ýagdaý bawagtan, qyyd bölek çykyp ýaşaýar. Hawa. Gelin oturmaly. Gelin öýde oturmaly. Yo, maňa kim hyzmat etsin? Sen qyydyn hyzmat eden oga gaýna geliniňem gitsin. Oğlun bilen oňuşda ne armanyň bar? Şoň iki tanak çaýnak çaý goýdy, näme öňde külledip goýmady näme? Ödüňem demläp içip bilýän ýankyn. Şondan başlaýar. Şondan başlaýar. Onu oňşak gelinlerim ondan oňşmaýar. Oňşak gelinim onu. Sebäbi geliniňem iki tanak şahs ýerine garajagy bar, görüp durda ýankyn. Ya bolmasa öz jaýyna gelinin çykaryp ýaşatman, qydyny getirip ýaşatýan amma oňa näme diýjek? Şoň üçin ýan qyz bilen gelini aýralasaň, ýanky gelin bir gün, 2 gün, 3 gün, 4 gün bäşlen jon pat etýär da ýarylýar. Sebäbi topda çişe şoň ýarylýar. Şoň üçin hiç wagt qydyňa köp görmedik durmuşyň gaýnynjajan gelinjiňe de köp görme. Şo gelinem ýaşasyn, şo qydyň ýaşaýan durmuşyň eger oglun şon ýaşadaty gelýän bolsa. Oglun islemese onu bilmedim. Käwat oglan isleýärde gaýyn edenok düşdüňmi? Onu bilmedim. Ogul islemese onu bilemok ýöne gaýyndan qyşandan başlaýar. Qyz bilen gelini aýralaýarlar. Näçe element getirdimmi? Hawa. Näçe getirdim? Realny durmuşda maňa gelip aýdylýan datlar şo. Mesele aýal gyzlar gaýynlar bilen gelinler bilen kän işleýän. Kän klientler bilen gatnaşýan, toýuna, ýasyna kän gatnaşýan men. Şolardan we halkyň içindäki çöpleýän datdan şolar men. Maňa gelýän datlar şol men alyp şonu bir ýerden pat edip diňamok. Qydyňa köp görmedik durmuşyňy geliniňe de köp görme. Geliniňem ýaşatyn şon. Boldy. Şoň bilenem maşgala bagtly bolýar. Bagtly bolýar eger qydy gidip iýip çatyrka gelinem aktiv o gelini SMS geçirdi ogluna internet bar gençejan gitdi SMS. Plan iýipçä da bolan datýan ogluna ay borana bidem gidip iýipçä ýerdi ýok diýenok. Ejejan plan ýeri gitdi bu naşam diýäwol ha bordy da gitdi ber. Naharın ertir gazdara biýäy. Nahartyr da ertir ýagdaý ba bolsa. Noň ejemeýdi çaýyň diýä ýankam. Sen onuň ýygnaýan da ýankyn ejeň aýtýan. Düşdüňmi? Hani gaýnym şey diýär, akitjagam bolsa goýberenok diýen şey dip öýke kine bolýar. Düşdüň. Sen doglanyny gutlananok, oň doglanyny ullan gidip restorany dilýär käwagtlar. Düşdüň? Yo bolýan. Ha, sen doglanyny öýde kile palaw bilen geçýär. Onuň bir adam kim filmekden ýa-da ýa. Düşdüňmi? Şon ýaly. Şey dip onuň gelinler öýkeleýär gaýynlar sizden. Ikisini deň saklasaňyz hiç adam öýke kine bolmaýar. Deň saklan.
Şu videolarını bada ve köp favorsun aydıp komentaryalarım kendi Den yerlerine. taklanan nokta. Den taklamaya, den taklayanlaram diye gaýny 1000 ýaşatyn den taklayan amma şu gelinine dakan birländinden gyýdyna dakyp gyýdyna dakandan gelinine dakyp misal üçin gyýdy daşar ýurda gitdim gelinem gidip o ýurda äkit gelinin gezer işinden ursat al gitsin gelsin kimsinmesin düşdi. Den taklayan gaýnlar amma oň üçin durmuşlar afa. Käwagt ýöne şon ýaly gelin mesergäýmese gulýaly. Den saklamasa öykü kina bolýar. Öykü kina bolýar. Ýarlýandan gelin. Arada ýene bir video paýlaşdyňyz, ine gelin maşgaly, çydamly bolýar, fiýlaşykly bolýar, geçirýär. Ýöne hemme bardan bagşlap bilenok. Hemişe de geçirimli bolmaly diýeniz. Şo barada bar paýlaşdyňyz, aýdyp berseňiz. Kän towşan tüýli bolýan bor. Bolýa diýen şoňa minip aýaçyklaryny sallaýarlar da. Şo ýanky şundan ön kaýdan temamyz şo. Gelin şonu geçirýär-de. Şo wagt taýdaýmala şonu. Gyýda ýanky doglangyna sowgat berildi. Ateň doglanynyň doglan berilenak. Şonu geçirýär ýanky gelin. Innikine meni geçirýär. Gitdi gyýdy ujun edin oturdam. Teňem ýollaşyň äkidip ýedirjek çyrjak bolsa ejeti garşy çykýar. Öýde planda haraşdy. Şonu geçirýär ýanky gelin. Geçirýärden geçirilýän gelin bolýanda oturdyňdan ýuwaşça bolup. Şonu başda aýtsa ýanky gelin. Näme üçin on ýalyk etdiň de bara daýda maňa etdirtmediň ýagdaýyňyz ýok däle. Hana ona planda alyp bertirdiňler doglanyny. Maňa bolun birje gatýalyk bilen bir gülüpegem tutmadyň. Bilgeýsini diýen daýda sen diýsen. Bu geline hakyky netýäne kenijek da ýanky. Ana şo gelin geçirip käwat başyna belan tatyn alýan bolmaly. Düşdüň? Ýuwaşçadan aýt. Bir sapar geçirýän, ikincide aýt. Gyýy daýda geçen edem sen şeýtdiň, bu gedegem şeýtdiň bir hila batanak geçjaga şermedi. Ýaşyn ýan bolsaň, ýaşmaň aşany pysyrdap aýdylýarlar, bu ýaşmak barmy? Onu edip duran ýaşmak. Ha geçen edek şeýtdiň bol, şu saparam şeýtdiň fin etdim, üns bersem şeý diýipdiň, daýda sen ide. Değişmäselle aýt. Gaýnyň bilsin sen fin etýäniňi. Ha sen meter gelinim geçirýärler, eddiň gelinim geçirýärler diýip oturmasyn. Aýtýan gydaýdan näme çekinýär, sen tutup öldürmeýär. Gaýnyňdyr da. Bilsin sen bilýäniň, Onuň üçinji taparýan sen hili arýal. Oň etdirden dadynyň hatça ýarsyn saň etdirdi arýal. Kä wagtlar gelinlerim ýuwaş bolup biler. Şoň üçin bir de geçirsen, ikide ýuwaşadan aýta, hökmal bödi burşmalar ýa ejen aýtmalar, daýdan aýt. Daýda men fiýne diýenne, sen şeýt diýen bolýny. Hala moklan ýa şeýt diýen diýdi. Aýt düşünýär mana, düşünýär bolýar. Düşünýän gelinlerim, kän içiňde salman gelinler ýaşynýan bolsaň adam kuchnyada bir çaý içýär, nastroýeniýet gowat gaçyryp goýber. Daýda sen geçen edem şeýtdiň, şu edem şeýtdiň. Fiýn etdim bol, näme şeýt diýen diýdi. Sorak gör daýdandan jogap al. Näme diýär? İçinde öykü taklap. Tenem kän çiýşirip börmedi. Aýt nämetjek ejen aýtyp aýarlagan aýt. Gönöden aýt gaýtyp. Öýde hiç kim ýok wagty çaýyň maşyna değişmä talanma etdiň daýda şonnydy. Aýt näme bolýar? Öldürýärmi seni? Näme bolýar? Aýt şeýtdi. Most aýtsaň gowy bolar gelinler. Aýdyň ýuwaşadan. Ýaşmaň aşanyň pysyrdap aýtsaň aýdyň. Sen etdim bol şon şen seýdi aýdyň edip. Etdiň daýda diýdi. Gülüp aýt. Näme? Hakyky. Aýtsynlar. İçine ýygnap oturman aýdaýyn. Öldüresi ýok. Dogrymy? Çalaja gyýgyrar. Soňam ýene diýse bolmadyk ýa. O ýa bolmadyk. Ahyrten şol öýün gelini, olam şol öýün gaýnenesi. Hiç adam bolanok. İçinde öýkü saklanyň diqqanyň. Saklanyňdan aýt. Gaýta aýtsaň boş düzeler. Moş taklasaň hat beter näme dersiň sen. Näme kyalakka diýene, insan hiç zadyň parkyny bilenok bolarsyň, oturarsyň, dogrymy? Atenem görüp dursaň oňa edilýän zady. Ýa bolmasa da iki eltem deň saklanmaýan ýeri bolýar, düşdiňmi? İki eltem deň saklanoklar. Bir elte bu köp geýdirýärler, bilmedikden geýýäpdir diýe öz alyp berýär ýoksa. Oňa diýse da. Taňa diýse alyp berenok, ýanky şahy barmy? Olam sen oğlun gelini, bulan sen oğlun gelini. Sen ondan ýakyny görýärem, görmedikden ýeseň, alyp beräpdir. Sen alyp bermediň daýda şunnydy. Sonra ýok diýse, Allah ýalan sözlemän hiç daçda bilen sen alyp berýän 100% bilýän bolsaň, aýt. Daýda sen alyp berdiň, beýdip men zat oturma men ýöne öýkülemek, men muny imam geýerni de aýt. Keltin deň saklamaýanlar amma. Gaýrat edin, gelinlerem bilýär, duýýar. Ýene gelinlerem ýuwaş bolýar. Aýtmaly.
Tak manam yığnamallar. Üşürmän. Men käwat üşürüp ana diýene, kan ýerde talyan işgärlemiň aşypgalaryny ýana üşürüp men ugrotýan, düşýän men kesýän onu ara. Aqaýyn bilen aran kesip bolan nokta. Sen ýollaşyň ejese şol. Şonu kesme nokta gelmeler gaýtyp problema kiçijikkä çözmär, ulartmalar. Gaýta aýdylsa hakka ýaşarsyňyz. Aýdylsa ha gelmem goýaç. Ulalybam gidip bilýär. Ulalyp on bilen bir kesip şonu ýa netiňiz ýok bolsa, wagtyny aýdyn gaýtyp, ol gowy peýda berer gaýtyp. Aýtman, maslahat berýän. Aýtman, maslahat berýän. Ýygnap, ullakan problema çeşirenden aýtman, maslahat berýän. Ýa ýalňyşmy menki? Ine adamdan köplenjem aýal gyýbarmy we duş elsen bolýa. Övüne anamy bolana köp gyýbarmy we aýallarmy we dene öýde oturan gelinlermi we de övüne uýerni övüne anamy bolmak üçin näme maslahat berip bilýär. Ýa aýtmalýan we şonu aýdyp bilmeýän gelinlermi bolýa. Şonu övüne ananyp aýdyp biläjek bir dogumlanar ýa lähilik bir maslahat berip bilýär. SMS ýap göräýin, bilemem. Mehri ol şo derece ýuwaş bolsaň, onuň ýuwaş borda. Hat beterdiň alarsyň çünki jaýyň ortada şeýle Klonkan daşyny oturmarsyň da hat gyrada oturarsyň. O taýda oturjagam bolsaň, hana şo bolsaň öýdüň günäkerdiň, şonça ýygra bolsaň, düşdiňmi? O SMS ýapsan hatçaba. Hatça SMS ýapyp SMS ýapsan, hawa. Bassaň gitýär ýa knopkany. Göne. Hawa. O da dogumly bolmak, bir dinan dogumly bolýar, dogumly bolar bolmaz. Ha. Gaty dogumly dinan Agay ýuwaşrak bol, munça bolma diýen bolurtyp bolma. Dogumly denan dogumly bolar, iji denanam iji bolar. Ýöne iji daganyn bolmaly. Bolmaly. Şu gelinim datyň parhyny bilen okla diýmeler. Gaýtyp datyň parhyny biler ýaly etmeli. Azjyk ýankyny. Maşallah goşmaly, salmaly ýankyn. Parhyny bilen okla diýip çetletmeler. Käwat iki el temden gelmän bilýän ýer bolýar. Birini hayalrak bolýar, biri ot ýaly bolýar bilýärmi? Ot ýaly bolup bir hili ýylyň toýuny ýasyň soňup berýär, käbir planyň elini ýaly bolýar. A birim ýasmaň aşany ot şir eplem süplem bolup. Şo şogydyň nemesi şol. Ganyna ba şonu direltip bolanok ýöne bila ýaly gaýyn bolup ol ýüzden ikisi bir hilek janlan aýmasa o gelinden amma bagyryny ýakýan ýeli. Käwagt şon ýa, ýene şon ýa geline men gaýyn bolamysam nerwim çydamaýar. Şoň üçin men basan ýerden ot çykmasa işgär almaýan diýip şo işgär gerek diýeni goýýanlar. O hojuny bolmaly, gepsiz ýerine bolmaly. Basan ýerden ot çykmaly desem ýa diýerler. Näme ýuwaşgylar işlemellermi, näme plan etmellermi diýen. Men ne işlemeller? Men kiçik işim bar. Ýeriň ýüzü giýene, işkene. Men nerwim çydap bilmeden bir adama pastaýan. O gelinlere ýöne bagyryny ýakýar da mehri ýuwaş gelinler. Ýuwaş gelinler o bir wagt etdirjek bolsaň. O da bagyryny ýakýar Allah jan ýöne şonu ýuwaşyny bir nemetmesin. Gaýnam ýuwaş bolsa bildirme, eksem ýuwaş bolup gedýär ýörýär, dünýä şonu ýaly bolmaly, mukadret. Bela ýaly dogumly gaýna ýuwaş gelin duşda. Onda haýp. Kıyın bolýar. Onda gaýny kıyın bolýar. O da ba, dünýä giň, her türlüsi ba. Ýa-da eltilerin arasynda oňuşmazlyk bolup bilýär. Keltiň arasynda oňuşmazlyk 90%-ne bolýan näler 10%-de oňuşýanlar. O da bir-birlerini az görenler. Şeýle Feredeňde iki gyýy maşgalada bir ýa döýdün gelen bir şol öýün gelini. Maşgala bolaýjak ýaly. Şol öýde şu iki gelin aňtat diýene 90% oňşanak 10% oňşy o da bir-birini az görenler. Kän görse ol kitem oňşmaýar. Şoň üçin hem agzy bir boljak bolmaly. Agzy bir boljak bolmaly, hem gaýyn bolmaly. Ele misal üçin men şu öý bolsa men işim, men şoň gaýyny, men deň saklaýan disiplinama şondan çykmaly. Düşdi? Hemmetin deň saklaýan. Bir tip diýerler, näme üçin ýa güççe adat etýän diýe. Güç internetde çykarmana ursatma öýünden, ursatma, güççe Meryem ursatma, görketmäne berýän zat. Şun ýançyk bu teriýe çyk berýän, şonu ýa sen şeý dipsiň güç abeýleklere berýän, gelineme berýän zatlar internetde çykarat ýa ýollaşlar tarapyndan internet bolany. Menne işleýärler ýöne saknaň arka tarapynda internetde çykmalýarsyň. Şo tarap maşgalata çykardy. Men olary berýän zat görketip berip bilmärne. Gaýyn deň taklasa ýa iki gelini bolly gülýäli gaýyn gaýyndan ýere. Rol onda gaýyndan.
Qayna esasra. İki gelini bir öýde saklamak üçin. Şo diýene birini şeýtse birini şeýtse bolanok. A men bulan baryn şeýle deňiňce saklaýan. Men internetde çykaramda ya guşşa geýtirýän köýnöňi diýýärler. Gelinle bu köýnök geýtirýän galany gelin olaň. Meryemçigimem azık temrep bar ya. O köýnökleme syganok. Men nädik geýtirýän oňa. Onuň moňa diýen derrogeýde pırlantar goýýarlar. Düňeşige ýa diýerler. Bilen oklarda bak. Hiç kimem diýeni we ýankyýar internetin arka tarapyny bilen oklar. Hiç kim görenok onu. Hemme wagt internetden görýärler. 10 sekundluk videony gördüler, bular pol hemme de çözdüler. Ene sizi görýär tuwalama hemişe şadyan, batly. Adam hukman bir zatdan motiwasiýalar. Siz nämeden motiwasiýalaňyz? Motiwasiýamy? Hawa. Nämeden alýan güçmen motiwasiýa? Klientdanmy? Bennenmi? Ha, güçden. Güçden. Güçden alýan. Nämeden alýan men motiwasiýa? Ha? Gazançdan mı? Prosmotrdan alýan men motiwasiýa. TikTokda video goýan, şo kän prosmotr alýar, şoňa da nastroýeniýam galýar. Şeýdi we motiwasiýa. Şoňa da alýar. Şeýdi we zadyňyz gowlanýar. Hemişe ýyl garyp ýörer. Ýöne aňsat bir hile gynan, tat käwatşal gynanýan wagtym davlenýam düşükmen. Ganymy ar bolan soň şol gynanýan bizimiň soluk wagty şol kelle agrym, güýçli agrýar, hawa ýetýär. Şonu bolmasa men ýalançynyň ýady. Men bir hile ağlap, dünýeden nalap, eger. Bir mant pulum ýok wagty men pulum ýok diýip gürlek gören adam däl gaýtyp aňrymda neçe müňüm maýalak bir hile. Şon ýalyk şeýdire gelýärdim. Şon ýalyk hillerke pullar da bugün bolar ertir bolmaz. Bir hile pul üçin, zady üçin şeýdip kellem tutup eger on ýalyk edemokdym, hiç wagt edemok. Şoň üçinem bu wagta internetin prosmotryny amalýanlaryň kellem agyr bizim sülleräýmese pastaýan men Yıllar görýän. Diňe gülüp gedýän. Egerde bir tanımayan, ne tanış bir adam olsa ben kömek soranyny berýän. Eýtýäňiz. Tanıman etmeli, berik goýberýän. Tanıman etmeli, berik goýberýän. Şu meni tutup bilseler boldy. Hökman onu tanımak gerek. Ýok, tanamak. Kömek berýän. Tanamak berýän. Öň internetde nomerymy goýýadym. Açyp goýýadym da, soň klient köpül, soň kän jaňlar köpül, her kim bir hilek şeýle oglanlar bir hilek jaň etdi berýär. Ýöne gije 10 diýen oklar 12 ýa bolmasa günnüýdem jaň etdi berýär. Erkek kişiler bir jaň. Oşa zatlardan ýadadym da nomer aýyrdym. Ütgötdümde bir nomer alyp internetde goýdum, menzer etdim, şoňa berikdirdim. Aşandan öň, şoň ýaly kömek soralýan wagtlar gön öz nomeryňa saňa düşdäýän adam soraýar kömek. Ha bolýa gel, özümde ýok ýanky pul. Ýöne tap berýän. Tapyp beren wagtlar bol menne ýok ýanky pul. Ýankada bor berjek diýdim, çagam boldy diýdi. Balnitadan çykaryp bilemek, ekizjelem boldy diýdi. Plança milyon berýärdi diýdi. Menem bor diýipdirin. Berip goýberdim, öýden nemeden berdim. Bir işgärbiň adamsy we aman kuryer, aman diýdim 800 mantyň mam, ha gel berýärdi maňa diýdim, men onu ertirýär bir pul ýelse berer. Şondan alyp o adam gelýän kapydan iş yere geldik, sana gelini çıkarttırıp berip goýberýän diýdim. Alyp gitdi, çagalam boldy diýdi. Şeýdip pul alyp gitdiler meni. Onu ýa onu ýene jaňat diýdiler 8-nji mart mamama doglanyny bir gutlap ertdim. Mana ýygnap ertdim şoňa diýdim. Özüň eslänje gülüpem bilen bir jagat ýalyk alaý jagalyga gidip diýdim boli. Şonu entak sumkamdan çykaryp bermäkän maňa jaň geldi. Men planla diýdi. Plan ýerde diýdi. Planiň çagalar ajat ýörmüşin diýdi, çoganyda diýdi. Kvartrant diýdi, özlerem plan tanap çagasy we musulmançylykda bolýan näler sen dokotursaň olar ajat tursa şoňa näçe kömek edip bilsen ide diýdi. Menem ha bolýar men ejemlere gel tanamak mähre. Oturan ýerimden galman ýanky adam tanap gör özüni tanışdyraýan men plan niýe. Bolýar diýdim. Goýdum telefon mam diýdim, ha diýdi. Men tamam mat getirdim diýdim. Sowgat diýdim. Şu basmaý martyňa bir güllüpek bilen gatýar galyp geýäý diýip diýdim bolýan. Plany diýip näçe jaň adyp durda bolýan diýdim. Diýäläý diýsem, maňa gerek däl, bir maňa gerek. Mamam menden meter ýygra şeýle adam mamam. Bolýar diýdim, gelýär diýdim, ýanky adam şakyr şukyr geldi. Oglumdan çykardym artlandan. Baratdan
Ne oğlum çıkar yanır dedim telefonu çıkarıp berip koyverdim. Onun jaňat özüň öp bolmaz maýka dogan sen menim hemen şu wagt dedim jeň tilim da dedim balak kıl bir hil aýyrak dedim. Bu görnmäň. Soň Türkmen köýnekde kam görşür diýsem ha borana bor özüňem göräýjek. Ýok şu edir şu bir hil jeň tilim dedim görnmäň bu wagt dedim. A borana diýdi. Sağ. Şon ýaly mehri. Ejeme we elten fowga Ejeme mamam erten müň manadymy şol adam erkörte bir ýerde diýdi iman etmän adatlar ýokken bize gelişmeýä olar şey de oturda biz iýip otursak diýdi. Bolýa berdim. Soň ýanky jaňlar köpeli ugrady. Ýöne şon ýöne onuň şey diýdiler, Allah walýan ekenler diýdiler. Şey diýdi, Allah puluň alýan eken diýdiler. Onu käwat gennejeler gelýär, gelýär gon berkör. Ad görýär, ýene beriň diýen. Daja ýok, men gatjygam boş şowun hiç dat ýok. Qiylardan saryan ba bolsa beräme ta erti getirip berene berip koýberýän. Ba bolsa berip koýran, qadyrak berip koýberan wagtlar bolýar. Getirýän ama soň bereýin. Berýän. Soň onuň keň köpel wurtdyň diýdi. Allah walýan eken, ay gödel şolar diýdi. Allah ýany ekenler diýdi bol. Onuň nomeryny ütgötdüm. Ýöne şeýle kömek sorarsa plany diýilse gon urat. Ýöne ony internetde men bir zat diýin. Köp sadaka bolup gitýär mehri. Sadakaňam gizlini aňarda kömek etýär. O dünýede gidilini on görkezip bereniň padaşka bolup gitýän bolaýmasa. O köp adam görkezip paýlaşýar. Huda onam diýerler ha. Şu diýär sizem ediň diýip görkezip paýlaşýan näýär? Ol ýöne maslahat bolup gidip biler, ýene bir zat bolup gidip biler. Görkezseň o dünýädäki ýygnan Hudaý ýolyň bolanok. Gizlin bereniň Hudaý ýolyň bolýar. Näçe gizläp Näçe gizleseň soga baňyrda kän bolýar terezde. Şoň üçin ol gizlin berilýär, görkezip berilmeýär. Şumada için tanımadıklarıma da kömek ettim deydin ve şu kömek eden adamlarımızın içinde bir favorsun aydıp geleni bolama. Yok. Yok. Yani şanda da eliňizden gelse kömek edin diýen sebäp bir adama ýagşylyk ýamanlyk etsen gowy del ol. Ýamanlyk etmeň. Eliňizden gelse ýagşylyk edin. Halyk biler, halyk bilmese balyk biler. Ýöne ýanky diýeniň tere bir adam gelip sag bol taňry ýakatyn aýtmady. No. Hiç. Yani kömek gerek wagtda tapdylar sizi. Tapýarlar kömek gerek wagt. Ýöne taňry ýalkatyny ýok. O ýok. Şoň üçin hem Allah janyana hiç nemet diýen näler bir hilek ýören ýolum bir hilek udaç netdi. Ýören ýolum. Şondandır şol. Günde bir gelip 10 sanak çörek paýlaýan, şoňa gör näçe men ýolum atjanlar şoda bilýänmi? Pul kömege beýlede dursun ol ýygyna taňa tag bol taňry ýalkatyn ýok. Şu wagt diýen bolsaň men diýerdim plan etdim olam maňa taňry ýalkatyn aýtdy diýip. Hiç kimse. Özüňiz nähili öýkeli neme durmuşda başlap bilýän adamysınız. Adamlary. Näse ikilige eden adamlar bolýar şu madatçany. Durmuşyňyzy. İşiňizi ýa-da durmuşda. No, bir hil şan ýalyk etseler men bagşlap bilemok. Bagşlap bilmeýän adamlaryň hatarına girýän. Ona sen kim näme bagşlap bilemok diýseler bilemok. Şan ýaly etseler maňa bir hil arkamdan pyçak ursalar men bagşlap bilemok. Ýa durmuşda bolmaşalar ýa. No bolýanlar. Batyr awa. Gatnaşmayan adamlar bara, şoň üçin znaçyt gatnaşamak. Pyçak urdygam däl bir hil ýalňyş tanandyryň moşt şol adamy gatnaşmayan adamlar bar. Şu döwretçen hemme kişiler talamlaşyp hemişe gatnaşyp görmek. Wapşe gatnaşmayan adamlar baz znaçyt şolardyr şo. Gatnaşmayan adamlar. O znaçyt şolar şo. Edil pyçak uran dälem bolsa kiligeden ya göwnüme degenler ya günämi göterenler ya töhmet atanlar maňa sen eýle däle beýle diýenler menim eýle dällerim. Ha, başan ýaly adam ýöne bagşlap bilmeýän adamlaryň hatarına girýän kam diýen. Kän geçirimli dälmen. Gowurýan adama tarap geçirimli däl wagty. İşgärlenme tarap ýene bir zat tarap. Eger şol adama durmuşda gerek bolsa näçe geçirmelen bolsa geçirýäňiz. Ýöne özüňize gerek adam. Gerek adam bolsa geçirmeýän. Onam size eden ýalňyşdan siz bagşlap bilen. Bagşlap bilmeýän. Eger maňa gerek bolsa şol adam geçirmeýän. Gerek gal adamlar gitýär. Ne? Onuň aşkdan şey, ona aýtýan, ona beýtýän diýen, "Aşda maňa gerek geldi" diýen. Näme şon şey etdiň diýen, men şondan gaty gördüm diýen. Adamyň durmuşynda her bir adamda gynançly wagt bolýar, gynançly purfatlar bolýar. Eger de gynançly bir purfat ýatdamalysylar, ilkinji bolup näme ýadyňyza düşerdi? Şu madatçany durmuşyňyzda bolan kynçylyklarda. Her an hatanam ýadyma düşýär o men.
Hada şondan amarqin qatı qiyinçılıklar boldy da ýöne oň ýyly has bir hilek bulut gelýärden ýydynan gün çykýara. Şon ýaly parlak daşk tamlan durmuşymyzda şeýle bir qiyinçylyk boldy. Qatı qiyinçylyk boldy ha. Ondan soň bir parlap gün çykdy bir hilek udaşny bolup gowy bolup gitdi ha. Ýöne ol näme hiç hilek agym tutduranok daşk tamlan ýaşan qiyinçylyklarymyz ol tina durmuş ol bolýa bir gün at solýan, bir gün galaňat solýan, bir gün qaqma diýen, bir gün manty diýen o durmuş dikdi. Ýöne bir zat bahiran haçan şo ýadyma düşse men bir hilek damagym dolýa şo ýadyma düşse. Bilen paýnaşdy. Neme döwrüdi? Bir hilek ketelçilik döwrüdi. Pul azdy. Pul wapşe ýokdy. Awtobusa 1 manat bilen gelýärdim işe. Şu işe 1 manat bilen awtobusa minip gelýärdim. Awtobusa minip hem gidýärdim. 50 teňe bilen gelýän 9-lygam hep Akýol bazardan düşýän. Bäritdenem 9-lygam ýanyň öýe barýan. 1 manat bilen gidip gelýän 50 teňe. Onun ýanky bir gün öýe bardym bolýan. Şoňa mamam gelýärdi öýe, palawçyk pişirip berip gitýärdi. Öýden iýmeseň kafe diýilýändatda nahar iýlenok öýde. Öýde iýsen senen wagtlarda öýde bir şey. Bu wagtny diýen öýde nahar pişenok diňe taşardan iýilýär. Onun öýe bardym bolýan, doganmam çagasy mamam seretýär oňa onun doganım alyp gidipdir çagasyny. Nirä alyp gidipdir? Jeans alyp bermän alyp gidipdir. Altına sıra. Ondan menen bardım kapıdan girdim bolýan, seretýän mamam palaw şyrpdyr. Arslan ýok seretýän arslan nerede diýsem nerede ýok. Onun kuchnyada zanaweska şeýle dogalanypdyr şeýle zanaweska. Näme şeýle diýsem mamam şeýle ýaglaýar diýdi. Näme üçin diýsem ay diýdi Resulli alyp gitdi. Näme diýdi jeans alyp bermän. Ogluny. Zanaweska artdan çıkan gözler tegelenip durdu. Ýankyla menem näme üçin ýa men jeans teýip melýär diýe. Menem şeý diýdim. Şu zatlar torsun diýdim. Sen emme jeanslerin goýsyn seni ýa firmana zat geýdirýän saňa diýdim. Ýöne aglasaň men diýdim, halamak bilýän aglasaň diýdim, men şu taýlam diýdim. Gataýan men ýerde diýdim, ona sen urmaly bolýan diýdim, ýankyça gorkunçna diňdi. Onun heran haçan çağamyň doglanyny şondan soňam bir hilek bir kiyil boldy şu zatlar. Ha, soň gowlaş gitdi. Atçyly gülýär toýlar başladylar diýdi. Onun çağamı bir hil tigir alyp berdi. Ýara bazara gidip goýsyn alyp beresim diýip aşkdan bilýär şo günleri. Dünkün koş alyp durmalyn şo ýadyma düşýär. Şoňa jeansy men çağam öýde jeans alyp bilen ok. Täp iýmana tortun çörek tapýan. Ona şonu görüp kemtinipdir şo çağam gidende kemtinipdir. Ol şo erkek çağa kemtinipdir. Hemişe şoň üçin işgalamda çağam işgalamda inni ondan öňem has gowy ýaşaýakam bahasyna seredem wagtynda 2 bolup geýnik gelýänip aptowka bapdyňa şoň alyp gaýtýardan paýhasyljadan. Şo wagtga höwesini şu wagtam ýaşaýar, şo 2 ýyl ýalakka maňa hiç hilek nemetmedi, azar bermedi-de. Giýinäýin şondan soň şo gözünden şo balkyllaýyş artanyň hemiş artany eşik aljak bolamda şo gözüňme gelýär-de. Şo dünkün akça bilen koş alyp durna bolan, krasowka alyp durna bolan. Kongresiga malym toýda geýmene göýge malym o krasowkany men onam diýdim bolan. Ýaňa diýe oglum zaýygy ýa parhan bilen onam ikisine men oglum şo döwür diýdim maňa diýdim. Bir hilek çağa bolup izillep aýagyny uzatyp aglara iýliň çagasy lelik bolup men alaýym al krasowka diýip şon ýa lel şo. Aglamady şonu men şo jeans alaýym al iýje alyp berdim. Aglasaň diýdim şu taýlam gatdy onuň sen uraryn arslan ýerde diňipçik oturdy da çağa ýagdaýma düşün. Şoň üçin telefon alyp bermeli bolýam, doglanyň zady bolýar. Aşkdan goýsyn alyp berýär. Diýär, soraýas ilki. Näme diýär? Näme hil telefon alasyň plan ýar, şondan bir kiseri hat ýokarrak tutup görene hat beýenler. Tigir almalymy, goýsy, işig almalymy, brand, goýja brandi we hawa firmasyna da şadatlara beýenler. Aşkdan şey, meňe ýa şun ýalak brandi we jeansler seni ay ben ýejemin ýagdaýyny öň düşünüp durnaý diýär. Öňler diýär. Şolýa ýagdaýyma düşünüp ýejeme alyp berýärler diýip şoň üçin şo ýadyma düşse arslana şo jeansda kemsinen ýadyma düşse heran haçan men käwagty bir hilek gynanmaly zady da gynanmak ýöne çağam gowy ýöne bilirdim. Erkek oglana gyýdy bolsa lälikdir etsem, erkek oglan izlik bolmasyn, dogmul bolsyn ýa öllür özüne gowy ýanyp kän bilirdim ýöne şo çağamyň şonsy ýadyma düşse toyda tant etip berenem bolsam ýüregim jyg edip gitýär-de. Şoň şeýdip çydan üçin diýen
Kävat diasktam şun iltiretdiyan bolay mal kävat demem. Yok ba yerini bilýärler. Aýyny ho artdan bir ullaqana olan ýaly yerini bilýärler diye. Yerini bilýär. Şo ýadyma düşse bir hili bolýar. Neçe ýaşynda şoma? Bundan näçe ýyl aňryk taraýat? 2 ýyl taraýatmy? 2,5 ýyl taraly. Şoda. Şomat neçe ýaş? Şomat 6-njy klasda. Şobat 3-njy klasda atlykaýa. 3-njy klas, 3-njy klas oglanjykdyr. Şo ýadyma düşse erwet bolýan galan zadyna hiç ýyl erwet bolamok. Durmuş ol. Galana mysal üçin diýen aşktamla kyn günler geçdi, agladyk, iňredik, kyn günler geçdi, hiç ýyl erwet bolamok. Ýöne çağamdyr da. Şoň şey dip ýüreginiň gylanyna, "Sebä bu kully o menden öýe girdim, ol bu kully. Gözüm ýaşdan toglanyp çykdy da, näme mamam ağlady." Näme üçin diýdim, "Ey" diýip şey ağlady. Mamam gaýdan ýany aşak çökdi de mamam ağlady. Näme üçin? Ay boldy diýen salyp bermänek. Oňa diýdi, bu da diýdi, eşdi diýdi. Ekdip alyp beräýmele, meňem çağam ýöne etmedi. Käwagt edilmese dogan edýän näler, käwagt edilse dogan artygy bilen edýänler, edilmese edilýän näler bolşan ýaly durmuşymda hakyt bolanda atşar. Şol ýadymdan çykanak. Şo ýadymdan çykanak. Edil gynançlysyndan, şondan gynançlykdy bir hilek. Bilemok. Kän ýokdy. Şo ýagdaýlarda kyn, şo döwürde ýani kyn boldy ýani we näde başalyp çykyp bildiňiz, ben ağlaman özüňiz näde saklap bildiňiz. Mähri göräýdi diýeni. Eşik giymek diýilýän zat ýok. Hiç ýylak. Şo çağan giyinti bolly, o da birlay. Bunýalakka 2 sapar etsisini eşigar, bunýada ýok. Men diýen awtobusda gelýän, makaronjyk aşga urýan, nemejik ýok. O etçaş atmak onýalda ýok, roltonjyk tepelýär, bal ýaly edip iýýär. Tebi ýagdaý şoňa çatýar, gül ýaly har iýýär şon. Hudaý çağırıp ertir bolar, bir gün bolar, ertir bolar, bir gün bolar, ertir bolar, bir gün bolar bilen. Ýa-ni her wagtdan bir klient gelýär, onu dagyn men ýapyşyp alşamy görsäň sen, ýok, klient ollay, näme diýse bor diýen, ýankyla ýanky summasynyň geçip diýä koýnaň, men minusa çykýan. Ýöne bor diýen, şo koýnak bir restorana geýilse, menden ýeýli diýilse bolýa diýen. Ýöne restorana gidýä ýanky koýnak mähri senden ýeýli diýilen klient gelen başga ýerden ýeýli diýilýär, daşary ýurtdan getirildi diýilýär. Şoň üçin diýen internet sebäp boldy. Internete çykaryp goýduma, ondan bille adamlar, hawa menne badan. Ondan ýanky gelip başlady. Şo günlerde ýöne hiç ýyl nalamokdym. Öýden bir gün işden nalamokdym menne. Yarawsyz gripledim bir gün gelip ysgynymdan gaçan gelip şo diýwanyna ýatýan şeýle süýnüp bir köýnek ýetişdirmeli. O gyýdam toy ýatypdyr ýanky. Maňa aýdan men grip bil aýda maňa toyum ýatdy. Aýgadal arkaýynjak diky berdi ýa toyum süýşdi diýä, toyum süýşennem aýdam. Menim şo çysla ýetişdirmeli. Awtobusa minip gelen, o almy şondan ýöreýän ysgyndan şen o nuram ýanynda ýatyp ýarym saat ýeten ysgyna gelýän. Bir saat işleýän, gün ysgyndan şen bir saat ysgyn. Yaraman ýanky köýnek ýetişdirip, hawa ýetişdirip berjek diýip köýnegi taýyn diýsem, toyum süýşdi diýär. Ene klientler edýän zat. O günlerim geçdi. Ýöne bir sapar nalamadym. Ertir gowwalar, bir gün gowwalar, birine gowwalar, ikisine, iki ýyl gowwalar, şu gowwalar bilen şu zatlar ýapmandyrna. Kän adam işini ýapyp zat etdi, bolmasa, gadanç görmeseň, kän adam ýapýar. Men bir hilek moş ýapmadym ýa, aýda bir gelin gelenler, iki gelin gelenler sebäp bolup, bir hilek oturýar, bir gelin gelýärdim, köýnen gowwar ýa-da hemme pulun töleýär. Ekidip öýümde goýjak toýa çeýnini, toy güni getirip geýäjek diýär. Hay bolýar da arladan, arendam boldy diýip ýanky köýnen pulun arendaty. Şey dip gelýär diýene bir ýerlerden Allahdan uğrat diýär. Arendam ýapar ýaljak, aýljam ýapar ýaljak. Bir zatlar ýöne nalamokdym, geýemokdym, iýemokdym. Çabalaýadym. Diňe çabalaýadym. Öýde ýatamokdym. Aşkdam diýetdi, "Galaýdan işe baraňdy näme? Araňkylyk ýatyrdyň işdeden soň diýip men onu da gidäýin diýip süýrenip gelýärdim işe. Käbir kişi ýaltarak bolsa, aýyňdan işe klient ýok diýip ýatsaň ýatyp galýan. Ýatamokdym. Şon geň görýärdi gyýdlaram. Bu gyýdlaň işleri bady da. Sen şonda da gelýärdiň diýerdi. Gepleşimiziň şu ýerine aýka siziň tamaşaçylaryňyz, sizi gowurýan muşdaklaryňyz özleriniň gerek sorallarynyň jogaplaryny alanlar diýip umyt etýäs.
Alanlarlar mehre bolluğundan ululu giyin etme mayttık. Hemme faralarına cevap alanlarlar, komentaryalarda gıvıklanyan faralarını aslında cevaplarını alım kadip bilyaptı. Qadaqlı ol yani gözüme getirşimden has bir hilek soraqlarla gelipsin ha. Qatı taýylyk gelipsin sen. Qatı aňyrdan bir çuň manily soraqlarla gelipsin. Men özüm üçin men gowurýan şuňa gurulňlaşyp oturmagyna peredaçalardan gatşýan. Kän bermäýin ýani aşktam kän gowunamansaň berme diýä bolýan onuň bermeýän. Onuň adyň gowulansaň diýdim beräýä ýene şagyda diýsem ay peredaça gowuňa beräýi diýdi. Onuň bar diýdim. Ýöne gydakly boldy. Sawalyn sizi kän öwrendik. Gepleşiklerde de gatnaşyp şo taýdaky berilmedik soralardan berjek bolup öwrenip şey ifade etdik. Sawalyn şu ýerde bize tamaşa edýän tamaşaçylarymyza öz muşdaklaryňyzy aýtmak isleýän zatlaryňy bawulsa aýdyp bilersiňiz ýa-da durmuşyňyzy fawulsyny aýtmak isleýän adamyňyz bardyr. Iň wajyp fawulsyny aýtmak isleýän adamyňyz bawulsa da şu gepleşimiziň üstü bilen öz fawulsynyňyzy aýdyp bilersiňiz. Ilki bilen bar gymmatly wagtyňyzy getirip biz şeyde fin nawa turan bolsaňyz ömrüňiz bolsa sag bolan taňry ýalkasyň durmuşda sag bolsyn aýtmaly adamlar bolsa men işgärlenme. İşgärlenme şu ýanymda gatnaşýan adamlarma men qyn günümde, agyr günümde, yeňil günümde şu işgärlem. Mysal üçin sen ejen qaqan zadyň bolup biler, garnaşyň bolup biler, men işgärlem. İşgärleme sag bol taňry ýalkasyň aýdyn. Şu derejä ýeten bolsam, aşktamyň motivasiýasy bilen men başarjagligym bilen şu işgärlemiň hem ýalta dälligi, maňa predinligi bilen bir taňry ýalkasyň aýtmaly dadym işgärlem. Ondan soň her bir ojakda agdy berlik bolsun. Bizim size şu gelin gıybar sohbedatı gepleşigimiz ve gatnaşygyňyz üçin öz Atavatan media toparmyzyň adyndan köp sag bolsyňyz aýdýar. Hemem öz toparmyzyň adyndan size kiçiräjik bir sowgadymyz bar. Bu Atavatan Türkmenistan halkary jurnalymyzyň adyndan size öýüňiziň bebegi bolar diýip umyd edýär. Ýörüte berdi Atavatan Türkmenistan saýdymyz we o taýdan dünýä täzeliklerini okap bilersiňiz. Öýüňizde bebegi diýip umyd edýär. Sag bol taňry ýalkasyň. Makul hyzmat terjime merkeziniň adyndan kiçiräjik sowgat size. Bolýa. Terjime işleriňize egerde gerek bolsa kömek edip bilersiňiz. Men saňa näme öwrenmek gerek. Esasy zat bize sag bolsun aýdyň gepleşigimiz nähilek göwnüňize yaran bolsa şo arada da aýdyp berseňiz. Gatty göwnüme ýarat. Egerde mysal üçin diýeň men derejemde birinden şular mehri interview aljak diýse hiç ýylek ýok diýmen gönü beräň gözüňize getirşiňizden gaty ýeňil durmuş maňa beren soraglaňdan bilemek mene din çalym. Men şuňa gurrunlaşyp etmekden din çalýan. Arkaň ýok diýmen berip bilýäňiz ýa-daňyz okda din çalýan. Sag bolun. Ömrüň bolsun. Sag bolun.